Hal ullukan düğünçök munun öz ılhımından gaynap çıkan çeşmeler. Yine gadallı yaşıllı düğünçök däkler. Ondan daş töwerekde yayrap yatan bir kitaplar bolsa täze getirilenlerdi. Bular toplamak üçin harajat ama az gerek bolmany göre. Töwekküllügi urlan ýerem ýok däldi. Hüjrede ýollaşywyň gerekme gelegine gapsaklap, göçür baranlarym epesli bardy. Bir kitaplaryň arasynda şygram bar, peltepe de bar, mantygam bar, asabiyet al-jebirem bar, jografiyada siýasatam bar. Ilmi gidulantdan, ilmi hallan kim, ilmi hallan nakan. Ilmi gidul Arapça teologiya, ilmi hal Arapça şeriat ilmi, ilmi hal Arapça sufizm demek. Eflatunun, Al-Harizmi'nin, Al-Biruni'nin, Huzahmet Yatawi'nin, Raşid ed-Din'in, Nizam-ul Mulk'un, Gorkut Ata'nın, Wipayi'nin, Fofallaýaryň, Meşrep diwannyň diwanlary da bar. Hawa egerde uzullan ýöreljek ýol gatyrylmadyk bolsa asmana zemine kämillik bilen täsinligiň naýbaşy bolan adamzady. Hasy beteri, ruhyet ýehriniň sür başy ýok. Bir ölçü ummany bolan bir bar düşünmekden ötürü. Ägirtleriň gan gabarçak dyrmaşdygy, baş asmany etýän gaýalardan başaşak gaýdardy. Ýok egerde gursakdy, ruhy peýalwanlygyň iň goşa bolan zylawsy şahir ýürek urmaýan boldy. Almazdan ötür, tolkundan baş vermelek duýgy, şygyriyetiň ýalam moşar kaşanlygy bilen ruhyetiň näzik sırlaryny araşmadyk boldy. Bu hyýal ýeterden alsak bilentikleri miltem edip bilmezdi. Ol ýeketekdir. Ýollaşydyr, deňe taýsydyr. Dogrulmadyk, dogurmadyk. Ol hemişe bolan ilkinizdir. We hiç haçan soňy bolmadyk ahyrkydyr. Ol ähli zadyň üstünden häkimdir. Onuň öz üçin hiç bir zadyň hajaty ýokdur. Küllü zat, ol kün diýenni dürýänler. Pekun diýenni ýok bolýanlar. Ol giňişlikden, wagtdan daşardadyr. Onuň ýetýäriň tergedi ýokdur. Onuň iradasy bolmazdan, şo bir ölçü wagt bilen giňişlikden san yetmez zanly mahluklaryň, o zansız jisimleriň garynjadan leheň balyga şäge dänijiginden güneşin hiç bir döräpdi, döredipdi, gymyllapdy, ýok bolup ölmez. Eýsem akyl ýetirdi miltiň bolsa. Megerem şu ýerek bu horada amykly egilenmegim, sowallaryň jogabyny gözlenmek üçindir. Emma jogap tapaýmak göre hiç ýerde aňsat däl bolardy. O ýerde gaýtam has anjyk, has solaşyk aýrylary düşdi. Munyň ýaly pikir diýende o ýerde köp ekeni. Olar bilen edilen jedeller, darışmalar muny has daşlar ekidipdi. Ýygyň tapdyrmaýan, gitse gelmez solaşyk aýrylary aralaşdyrdypdy. Medreselerde ilma dünýä, dünýä bolan hägelçe meýil ýazgyrlýady. Alma hal bolsa, kalamiyya usullini öğredilýärdi. Kur'ana tadris bermegem gadaganny. Kelamiyya Arapça dogmatiki, tadris Arapça düşündürüş. Elbette Kur'an iňeli bäri onu tadris etmegem bir gapdan aýrylmandyr. Tadrisler belki hem ten tolgunlayan suallara jogap berýändir. Ýöne hany bolar. Hany olaryň terjimesi. Bulaýanyňdy. Bu düşündürüşler hakkında görünümler beren. Olaryň en şemeti bilen tanışan yetek peýirlerden hem kanagatlanýar zat eşitip bolanokdy. Medreselerde munazara guramak gadaganny. Kur'anyň harflary mukaddesligiň aňyr başydy. O gowsuzdy. Munazara diýmek Arapça çekişme diýmek. Tataristan tarapdan ayrılışyan jedidlik, yani şeriatı heyadaki dugurun taraplarına azı kendini yakınlaştırmak üçün tanzimat etmek, gözgörtmek meyillerinin ören yolu taraplaşılıydı. Tanzimat demek Arapça
reforma demek. Yani kelimeğini dar ağacının aslına yadı, minararın depesine ügürdiyadiler. Çın ılım şınaflar sılşırımlı, petigi diriyen suallara bırakıldan Gudrot deyip cevap beriyadiler. Gudrot. Elbette Gudrot. Yönü. Yok, saklan. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Fikirlerin doğrup daş uğranlığını duymak kızındırısıdı. Zılığı neyse dartyansın. Olur bolsa, misli bir başık at yali, iyidi bilen tenti yürep baryanlar. Yönü ol ayırgan spırda attı. Hooptu, doğdoktu. Serhatap bol ey günahkar benneti. Bulmanı sana yerin üstünne fikir edere başka da atkıtmı? Gılıklanara sual yok mu? Yönü kitapları okap sıkman beynine ıyınzalmaz. Bular burada dini vur köplü ulenel. Eysem ençimede he şirinliğinden yana okuman koymak mümkün değerli ulen. Bir neçede oldu. Gayadan da safaranın inayı görünmüyordu okuman koymakluğu hakkın yokluğu ulen hukumasıyadı. Ondan dini şu kitap karmanın eğlenin ulen. İş bitiyen oldu. Yok kaytam gittiğin şeyin tekrar ağlı kanını göz getiriyatın. Her bir kitap yine de telimizin okumakluğu salıveriyor. Kitap ummanın olsa ağır şeyi yoktur diysen yalansı olmasın gerek. Elimin sırriyetine akıl yetirecek bulmakluğun nehili ernekliğine, baş aylandırıcılığına, adamın düşündüşü kitapları özünü birinden son üyütgüş bolcağı. Yönü şu yolu bir baş olup, dırmaşan baskançaklarından iyiden kaytmaklığı veri. Dinin nalacı deyinden ya da tentekten karışmak bolar diyilen doğru. Çünkü bir yıkılanını sürüşenin yölünü üçünü bildirtmeyen bir yolmuş. Sol merduvanı neyse dırmaştığınsa dünyanın, o da özünün sarılı bile bütünlüğü daşını bürep, seni yeciz yağdaydı koyun torları kırılıp varmayamile mi? Şunku belentlikten sol pesliği yanıdanın sıyırlanındı. Adeti kasa verip yörün önkü düşüncen beysak yürek kıskınç. Yok, eymen üstüman olup görünmeye mi? Ondan egerde bir söy bilen sol gaflattan uyunmadık bolyanlığını, ne hile armağanına garcığı kendin maradaki fikri hopluvamak gülen fıdiyasın. Göretim neyse anriyik şekilliği çi. Dünyanın seni ediyen aradalarından, katırdılarından, hadiselarından heder etmeğin azalmadı. Bir ören kadimi, yok düyüpsüz. Üstünden setmün netilleri zamanında ötürün elimin, anarsa ve akıl satardan daşarda olun elimin yanını, özünün zuda oğuncuk bir jitimcik bini duymaktan, ondan boyun almaktan başlayan ulu bir özgürüşlüktür. Ondan diyeli, senin gülmöğün bilen adattan naşarı, eğert bir hadisanın gopsoktuğu hakkındaki hem iş edip gelen fikirin mayşardıcı labır yengleşmez mi? O sana hatta ağzı kendine gülkülüm görünüp bilir. Eğim şeyli epet elimin gurusundaki şeyli kinni guanza bir jitimin, öz yolundaki tebiği korkuttan ötmeği yali hareketçinin amala aşmağı ne meni tüdünmüş? Yönü gülü beyli ezirti eken o. İnsan biysak ınzık yatıran zanlar ahırı. No kayıllığı heredeninde takatsızlık, ıyınzılıksızlık, has artık veriliptir. Kanagatsızlık, tankıydı münkürlük gözdeği, darışma etiğandan giriptir. İnsanın yekete kamil dörüdün mahluk, karşıma karşılıklı 100 milyonlarca fikirin bir öýüjüge ahırı. Mahlası, insaniyet teşebbüslü bulunduğu üçün insanlardır. Teşebbüs Arapça inisiyativa demek. Bir yaşadığınsa düşündüğüçe, öz ömür vardı köp oydun ya. Onu öz için uzipsiz hata ediyor. Ömür kasıp barayan keyin kölüğüsünde sayılan yarlık derin ya. Doğrudanım. Dünyanın lezzetini yana bir alıp uğranından, eyyem on üstünün ötüp barayanından, duymuru dilinliği adaletli mi? Giyinişliğin hem de vakıtın şeyle bolşluğunu, ıhtiyarın şeyaksizliğini, nemşün ömür diyeni şeyle tüyücüdadı, gıyt gettik. 60-70 tegden besli han var. Emma ol ömrün gılıkkıllığının yanında hiç zat.
Adamın ulmanına 100, 200. Yok. Ömür ölçöğü girmek isteyen ok. Ömür. Adam bir dünya arman çekmek için geliyemke. Edim ne için ol hemişe yerlerinin bir vakit gidenlik için, özünün duyman gitseklik için örtünüp görmölümke. Yok. Senin dünyaya gelip gitmeğin ehmetinin zuda uzayıpsız uvardaki her ki pikirin bilen darkaş vurap, ona el verirden has ketir bulun pikiri sen kalbından asla kovup bilmersin. Çünkü durmuşun tagamını sen, dünyanın beyleki canlarlarından hiç şeyini teridi bilen ölçek bulmayacak derecede yukarıda uyandığın için, üyütgüsük yetilik gületir yasın. Enekut şunun ülçüyünüm, ömür mevlütünün beydip, dünya yanvur düşünün vaktin üzülüp durmağı maksada layık değil. Yanı düşünün vaktin, elbette şeyle. Çünkü ona hasen dava edilse, şu vakit senin için dini yanı düşünün vaktindir. Yine, şu fikirler mecbur etmez mi seni çıkalığı özlemeye? Sen teşebbüs sahibi ahir. Eğer de doğup, duyup, ondan bütününe yokluğu gidivermeli olsa, yon dörümöğün neyme gerekti ki? Ey yaradan, sen beyle kıskanç mı kan? Yok. Sen zomartlığın yetti de olma kasabıdı. Sen insana bağışlan şirinden lukmalarını ol bütün sünnü bilen yan bir sıdı buğranına. Ağzının kakbalağı bir pervay oturuvermersin ahire. Eğer şeyle olsa. Hani bir de mani? Yok. Insani amsanırıp koymak yaşayış diyen ören acayip bir dadın tebiği akım vurun layık gelin ok. Demek insan özünün et dolun yalansınını, almalılığını o dünyada bakiyet alacaktır. Behişt. Anlarsa kesilmeyen ayşe eşiret. Yalından hem yukarıda vurun zavuk sapa. Yöne ardığı ne güçlü olduğuça, onun hasıl bulmaklığı hakkında aladı hem şonsa ken. Bolsa duyunun hakikati öğrenmek şeylan katmıka. Nefes, tuvavet. Neyme? Hükmüravanın anlarsında neymedir bir zat kıtlığı diyemiş mi? Ya da onun kimdendir bir zatı dilev almak aladası varmış mı? Ya da inmir kamil. İnmir mehrem yarattığı adam babattı. Keremillik kemterlik dedi diyemem. Onu şeyle uğudun. Şeyle akıl edip yaradıyanlığını özü ahırda eşiretlerden gerek kaybedecektiğini anlatmayamı. Molla nefes uludan demin aldı. Ondan sesli gürlüdü. Ey perverdigar, kalbimizde şeytana orun veren olsak, küfür geplerini olsa hata koyverden olsa, özün ötüp geçever. Ondan ey günahkar nefes, yerin üstünde senin için edere fikir yok mu? Alada gitme. Yerinin ne edip kalanını bilmedik Molla nefes, bir düğüve bir bozağın başına haydadı. Birdenem barıp duğurlu seyir udurun namazlığa yapıştı. Onun borcu giyirip sıkıp yürün bostan teyazın derru üntünü çekti. Ol tüpürü oturun oğudun şahidanını koydu da, "Uy Molla," dedi. "Entek öyle daşyarlı, ya da pardını." Molla nefes yine de yerine geçti. Yok. Edil pard okumak sade ellim. Ondan gözün ayırman oturun bostan teyaz. "Ay, göğünümü olmasa renkini ışık görünüyor," dedi. Hata şu köp okanın kellesi ütkermiş değil yani. Yağday bilindirek. Yağday. Yer boluyor da. Hani sen bir adı saydemletine gelinmay. Yaşı ortadan ağınım oldu. Entekler görmeyi bostan teyas yengillik böyle turup taş çıkanını. Molla nefes gözü uğratdı. Gılır kümüş şayların mılayım şangırdatını dinledi. Şu vaat gayrı taraftan hem bir şoň ýaly tek gulawny ilip, Molla nefes gözüne tutun aradı. Golları küýleri 6-7 tane gyýdy gelin ýabyň boýuny ýetip barýardy. Olar bir-birini uwudyny, gydylly ýaşylly keteni, fardym kamatlary hasam dik görkezýärdi. Altyn kümüş şaýlar gün şöýlesine öňgüdürem çyraýlanypdy. Ezaply sykýan gülküýüniň aňartyndan durmuşy höwesi ýok. Joşup duran ýürekleri
Moğol nefes görüp durdu. Belki hem gıydılar munun gözünökten üyödörünü qarap durun onu bilyendirler. Onun yalın kimen qılgın şahir yürüğüne kim biletdir? Belki de olur şo yürükten azayip şığırların çoğup bar yanlam duyandırlar. Ey nefes! Sana bu dünyada uçuruk yal, göçörü ışık gitme. Bostan teskilenine, şahir gözünökten qarap coşkunu bir yağdayda durdu. Ol ayarının gelinliği üçün öz bolsunun icap etmedi, üyüşünmedi, ütgümedi. Bostan tezem adamsını yazgırıp durmadı. Dine, Filistin'e eyyem göçüp bir mıskal bolup dur deydi. Gözün dağım iteli veriye. Gözlümün kütürüp meňzimin ağırmı isteyen nersinli? Yok şu günler boluşundan hayıkmanım duramak. Bu horadını yediliğin meğer bir hil bolu veriyen. Meni hadir yazgarım gerek. Bir daha yonkuluğun yali dünyaya uzak bolun yerin besir. Moğol nefes asılgı dutar allıdı. Duygularının hünzülünün titirleri sağda salmağa başladı. Gözlümü ey can, gözlümü. Köydürdü ey can gözlerin. Yok, yalgın neydim. 100 derde derman gözlerim. Adamsının kaptalına gıytıra oturmuşsan tez, say uyup buluttu. Yöngdün tanış bulun, iğenç katışıklı ne böyle gülümsürüdü. Aydı ver, çekinmedi, derman uliyan olsa. Hal olurumam, oğrinlik gülü gözleri verdi. Şahir yine de 3-4 yetir aytti. Sağdını vurdu, eğri sarıp gördü, beyli sarıp gördü. Ondan da utarın bir perdesine saklanıp durdu. Bolsa da, sen ägirt, deydi. Menin şu boluşumuzda öte görüp cencel turup yörsen ne edip bolardı? Bir de sen ulilin adam sorunundan son, şehri bulmalım kalk diyez. Yer bir gelin tarif edeninde, tosurdap yörsem sen nel, özüm iyili gülük olaymasam, iyilden haktan için niye? Ondan neme, tarıkan mı olsun da? Berekellah. Şahir ehli aşıkların yüreğinin hüdaşı. Yan köy senin akıl söz. Eğer de ışık güle gezmesi, adama yaşamak ansat düşmez. Işık değilliği dine vur söyü değerler. Avray uğruna olmağım ışıktır. Şıgır, destan yazmağım ışıktır. Tenetkarlığın öz ışığı vardır. Çağa, nefire guğunmağım ışıktır. Pula bayırga koğulaşmağım ışıktır. Yönü, şu sonki ışığa düşmekten Allah saklasın. Haktan için. Köp eşitilinmiş söz. Nefesin kulağını hemişe yanlanıp durdu. Ören yakımlı söz. Dine yakımlı demek yeterlik değil. Usuryan bir ganet. Seni beylik adamlardan artıkmaş ediyen bir kudret. Artıkmaşlı ulen başkalardan tapavutlanma uğurdu. Kim isteyen o? Her bir yigit den duşlarından güýçli. Edermin bolmagydyr jyşy. Her bir gyýyz öz boýdaşlarynyň uwudan şeper bolmak isleýär. Kimler başkalardan okuyuply dile var, abrayl bolmak arzuwyny. Anhanyň tebigaty şeýle. Eýlem bir betnewsligiň amatymy. Gaty şeýle. Dine şöhret baralykmy? Egerde adam öz arasynda gatnaşyklary biperway bolsa, ona durmuşy öň etekleýän güýçken bolmajak ýaly. Beýguman şonsuz senetler ýeterdi. Peýalwanlar öz şöhratlaryny göýerlerine alyp giderdiler. Gögünler kanyp beklemezden. Dehinler tümlüğün içinde kör bolup galardylar. Tapawutlanmak bir ören ernek zat. Şonuň üçin näçe eşret görýän bolsa, şonça ejrim çekýär. Emma adam şonça ýaşap bilenok. Hakdan için. Onu öyle diline gelip durmalımış. Haktan içine dil getirmegem hebetmiş. Hay şahir. Ey nefes. Şeper sözün özünden kaçan ne edip önüp başlarını yadında mı? Megerem ağa kara düşünüp uğralın. Olam hemrandır. Ona aşık bolup, onu öz beyninde duyup, onun bilen terminekleşip, ona oyun salıp, badak sallarıp, onun bilen dağlaşıp, öpüşüp, kusuşup gelensin. Anfanın yeni karnında emire geliş şekilli,
Bisak sırlı bu hadisa erneklik hem lezzetlik üreteni kalbala salyadı, heyecanı getiriyordu, fırnıp duruyordu, hoş halın rahat salın sığını vuruyordu. Eysem ol çekilen demetler ne mi? Yaman sığılyadınla. Dağı ne mi? Sığırları hud sünk yarıp sıkmayamadı. Yöne bir zat. Almal kimin duygurluk deysen o başka gep. Ana haktan ismegem şodur. Şeyle yitirik bilen duyyanın üçün öz sözlerini nädiklik we şirinlik, yeğsan edici yigirin süwe, yansy bile eýlemen durup bilmersin. Insana öz duyan rahatlaryny başgalara aýtmazdan ýaşamak kyn. Ýer bilen biri duyan wagtynda, ol hakyky lezzet alýar. Başgalar bilen paýlaşmagyň ýaryp gelýän işlegi, ýeriň sana bildirýän ynamynyň üstüne ýükleýän jogapkärçiligi bilen otuşup, baş bermez bir darışma emeli getirýär. Sığırlar şonu dörüýär. Dörelicilik öz göçgünüňi, labdyňy, keterleriň aňyrgynaky manylaryny, begenjiňi, buýtonjiňy, gynanjiňy, ýegirinjiňi, söýgüýüňi, daşynyňy, gaýtgynyňy adamlara düşündirip bilen wagtynda diňe şonuna keýpli. Tersine bolan halatda ol bir derdeter, oýun saljak bolup başarmadyk garşydaşyň, öz dogurup goýberin ýagyňdyr. Özüňi düşündirip bilmek bolsa, söz sünnäleme ulun direwadyk kuýgundan daşary. Senin hem adamlaryň kalbyndaky duýgulary görüp bilmegine bagly. Insanyň daşky içi kämilligine bolan duýguýyň, on şüýgü dünýädäki barça zatlaryň ödeni bolan maddiýetden göz başalýar. Adam durmuşyndan üýüňe sunugat ýok. Gaýtam sunugat, onuň günlük aladaryna näçe şoňa aralaşdy. Şonşoda kesgir, şoňa şaýlyk çyraýly. Ýurdun ykbalyny biperwaý adam yeňil asla mezem ýaşap biler. Şöhrat tam gazanyp hatda ýyl maslahatçydan bolup biler. Özüniň apalanmagyny gazanyp biler. Töweregine geregse ýaranam toplap biler. Olar toy bayramlarynda beregidir. Emma ulyla derwaý aşagy ýakaýmak her kesiň ýerinden gelýär. Onuň üçin azu tüýji, hak sözü aýdyp bilýän pidagar adam gerek. O bolsa yeňil gelpaý işlerden näl, bir neçetine yaramaz. Peýdasyny işden diýen köpçüligim oňa wagty bilen düşünmezlik atahmal. Şo bolsa en semez üçin amatly ýere bolup hyzmat eder. Ýeti duýan adam üçin beýşak kyn ýeri. Anan zatyndan el çekip bilmeýänligidir. Ýük bolsa beýşak agyrdyr. Diňe asany pikirdeşiňden ýözge tutuş mehelläň öňünü sen bir wada ýazyryşdasyň. Ondan kiçijik göwre, şol agyr lawyryň astyna omurulma gerek gelýändir. Şeýle ul duýgulary adaty göwrelerde ýerleşdirip, yaradan maksada beýşak nälaýyk iş edipdir. Emma insaniýet durmuşynyň ýüküri helki bedeni talapdan özgösüni piňine de almaýan. Hemme zat bile uygunlaşmağa okuyupla adamlaryň däli, ruh talapkärligi we ylalaşyp bilmeýänligi zararly jebir çekmäge. Duýgu näzikliginden ötürü dögülmäge werin adamlaryň gerdenine durýandyr. Adamzat haýy derejaskan bolsa, ýöňü bile şolaryň köpüň gözüne on çoklu görünüp durmayan okuyubunyň, darmaşmasynyň pidagärliginiň arkasyndandyr. Agyr kyn günne, ganly günne halat etmegiň, ýöňde dykyn ýemelerini süpürip aýyrmagyň atyrasyny özüni oda tuğurýandyr. Toy şagalan günü ýesirip ner bolup sırpananlar däli. Paragatlyk günü, damarlarda gan dıňdap turan dogaluk durmuş bilen ýaşamaklyk başarmadyk. Onun tek ir hata eden, ýok näme üçindir, mudama onuň entek wagty ýetene o hata edýän hemişelik aladasyllardyr. Eýsem dünýädäki uly jemgyýetçilik hereketleriniň aglabasyny oýurýanyň, galkındyrýanyň, ruhlandyrýanyň, şoňur oýunýan adamlar da tütänlikmidi? Hakyky gahrmanlaryň, serkerdeleriň, halifalaryň gylyç göterýän kuwatly gollar bilen birlikde gordoklaryny şahirana ýüregiň görselýändigine hem şek getirip bolmasa gerek. Çünki olar derwaýslygy bilen duýanlyklar sebäpli kökpüň deregine, okuyup sözleriň, ýaltylaryň da deregine oýlanmagy, gayraty özlerini jemlemäge mejbur bolanlyklaryň daşary, müňlerçe göwünde ýatan,
ayrı-ayrılıkta akkın emeli getirmek yetişmedik arzu bloklarını, öz yüreklerini birleştirip, dıngzap turun hili ögürüyen şahsiyettir. Olaryň hut özleriniň köp babatdy üpçün bolmagy mümkindir. Emma halky har düşde abadan ýaşap, halky ýegdik bolsa bu ýutançlyk gepläp bilmejegini hemişe syryp tursaň alasyň näme? Maklady, ýüp syrgyp toýnukdan geçen soň ýylyň hakyky selkerdegi. Bir günüm hoş gün berip bilýän zalataylar, soňa nire degse şoňa degizini edip bilýän gözsiz batyrlar däldi. Aladaşylyk derdi bilen kesellenlerdir. Bekir ummanyň tolkunlary, kä keramatly beýik ruhun, käte dörezjiligiň kert gaýlaryna urula-urula, ahyrda özüniň huzurly kenaryna ornaşdy. Edem, öz aladaryndan çykyp nire gitjek? Bu gara ýeriň üstüniň derdeteri tükünüksiz ahyry, ey nepes. Öz beýinine sylyp göreni sygylmazdan ýekeze iýdili beýdiň hem döremeýändigine gözüni ýetirmek. Adam okuýup mümkinçilikleri barada köp pikirler ýöretmäge muny mejbur edipdi. Her bir adamyň täliğini keditlenem bolsa hükümü güýçli. Hiç kime hareket etmen oturmakluğu buyurmandır ahire. Haktan işine de ağır asmanı kalkıp, alıp kaydı verere, ovadılanıp, durun tayyar şığırlar yok. Şeyde vurdu. Tutuş halkların hem üyüttüğüsüz yazgıdı yoktu. Onu demek, devletteki devletli halkların arasında başta ayaksız dargap yürümeklük, bunun halkının mideme täley däldir. Şığır yetti mi? Ilımda mesiyeni kızıklap, gopturup, göçürüp veren tuvalların hemmesi, blokların, çaycagaların dağlardan inip aka uluzur deriye koyuluşu yali, toplanıp şu adamık barbardaki mesele hakkında hakiki manisini tapyan yallı. Eger de şığır yetkenin üçündine şahsi kanıgatlanma değerli, aşıklığın yüreğinin hidası olsa, eger de senin daşkının kayıtlığının, halkın, adamdan takdirinin göz başalayan olsa, eger de milletine bolun bu ýutanjyň ýanyny, şahsy bu ýutanjyň jotda bir gedemlikden başga zat däldigini ikrar edýän bolsaň, milletin bu ýutanjyny öz münasip ornuny dikeltmezden, dokuz doly ýaşap bilýänleri nadan hadaplayan bolsaň, onu senin üçin iň bir belent mukaddes zatdagy näme bolup biler? Näme üçindir maşmallar? Niçeler öz başyny sarap bilmän, deli ýurtlaryň hanbeglerine ýal bolup gezmeli. Yok. Darıştan alınmazık gala yoktur. Öňü bilen bir töwlük gerek. Dağa geteni ýaýran ululy kişili erkin taýpalan äýledi näme üçin bir ojagyň başyny düşmeliler. Şeýdip başyny başla berseň. Soňra ähli türkmen kabyllary öz kowumdaşlarla birgerler. Hani kim halka agy berilip, bir töwlük ýoluny talyp barjak? Kim? Şu wagt Saragıta garawulun ýaly, ýyryň agyny biriktirip bilýän adam gerek. Molla Nepes o ýyl ähli tekýany bir baýdan assan toplamagyň gurun edipdi. Nowatdaky mendil şol ahyry. Waspyn etsem garawulun, ähli ýylyň hanydyr. 100 müňi agla tekýäniň bir aziz mihmanydyr. Saragıtda baştonlyk mesele kynlaşypdy. Ozam şükürü halk götüren oktu. Oralhan ýanyny ýere beripdi. Saragıta awrely kethuda gerekdi. Ýöneýin Saragıtyň özüne bir gerçek döredi ahyry. Goşdyň häkimligi ýakynlaşmagy. Oňa bolan dawadan däl, ilatyň howpsuzlygyny, halkyň garaşdyrlygyny üpçün etmek tälerini başlany. Tekeler Saragıta gelenler bäri gala edinmändir. Berkitme gurunsoň Bey alan açıklıktan haq qow boljak diýip eýem öz edenligi, ağızlyk bilen ýyl içinde atlaryny gowşup teklip edip talap edip başlapdy. Türkmeniň üstünden fiýazy hemde ykdysady agalyk berkrar etmek uğrunda hemmeden beter dawa salýan heýgo bilen jenjel etmek pikiri asla bolmadyk. Han ozam şükür galany artyk maçka taýp edýärdi. Üstesine gowşdyň geçiň öň aýagyny ýen ýaly, öňe düşüp bermegini halamady. Nasak girdi. Adynyň uly bermeginden gawanny. Şonuň üçin hozam şükür han gala gurnuň diňlemegi mislemänni. Oňa ýolum bermänni. Mundan öňüm teke gala salyp gorunan näler diýdi.
Ýöne galadan başlanan jedel ýygyp ketilmege däl. Gaýtan durmuşyň hemme meselelerini aralaşdy. Ýa-da ýeketek han saýlamak. Ingulman taragytda iki bölekliň soňuna çykardy. Belki ol uly döwletiň başyny tutan han bolsun. Molla Nefes kitaplaryny ýygynaşdyrdy, geýdini. Soň atlandy. Ve saragyt oglaryny aýrynmakçydy. Ýaşulylar bilen maslahatlaşmakçydy. Nefes ýahralygyň üstünden kä ýoldun, kä bi ýol sürdi. Döwlet işi dörezçilik gibi gadakly. Arzular, bolsadylar. Ýarlarda gurulýan jemaat düýgünleriniň bütügi binalary. Ol giden bir eser. Ýok. Bu adamyň duýgusyny ýitileşdirmekde, ýeşeňirleşdirmekde, çeperleşdirmekde deňe taýy bolmadyk. Ajap bir sunugat. 6-njy baş. Daň namazy okulyp bäri. Şäheriň ilerisine çykyp, Harýedymiň 7 çölüni ýaryp gelýän han ýoluň uğruna garaşýan mähelle, ulukdan kerneydir surnoyun nagarasyny eşitdi. Ol kemden ýakynlaşyp gitdikçe jümle jahan tutdy. Iler tarapdan turan tot-tozun alasmana galdy. Leşkerden udup gaýdan buçlukçylar, hany utlamak üçin çykan begdadalar aralygy erş argaş edipdiler. Nobatdaky mar ýürüýüşinden dolanyp gelýän han, leşkeri günürtanlar, özüniň bütün dabarasy we gyýkylygy, ýalpyllysy we agarsysy bilen paýtagta girdi. Leşkeriň öňünde artyp gelýän ýomut bedewiniň üstünde aksam oturan Muhammed Emin han, daştak şeňlikleriniň astyndan bakýan, gawakmanrak, ullukan gözlerini ýeterdiňlik bilen iki waka aýlýady. Yüz sinalary ýerden gelen daýagulys, çal depen sakal murty gowy saraplan han nazar kerdedi. Başyndan keçilen turan türkmen telpegi bir wada amanadyrak kakýanym bolsa, tutuşlukda onu has haýwatly görkezýärdi. Han ýepek duanyň üstünden geýinen sowduny, samir diýer tutulan ýakandan çykyp turan alkymny hassa şişirdi. Şonda onuň az kim tolanmasan, seyirligi ýogyn boýuny dimdik boldy. Eýeriň gaşyna abynt turan garny bir neme şekilli. Han döwletiň köpük dur gaýmagyny ýygyna tirkep, eller gamsyl nökerler tarapyndan serpikdirilýän märekäniň arasy bilen göräýmä asmanyna günnün kim nur taşýan dällerinden ynamdy. Husnuny bagyşlamagyny dowam etdirip gelýärdi. Aglabasy erkek adamlardan ibaret mehelleden çykýan şowgun beýik minaralaryň üstüne ýaňlanýardy. Aslamyň sütüni Muhammed Emin hanyň ýeňilmez goşunyna şan we şarafatlar bolsun. Onuň âli hedretler Muhammed Emin hanyň adyny her juma namazyndan soň hutba okan musulmanlar dergüden iki tarapynda goýulan haşamly toplar algaşlap ýören nökerler tarapyndan gümpüldüp atyldy. Bu toplaryň sesi bilen hanyň bady howa göwünden öpdi. Olunny ýüzüni şäher üstüne abynt turan minaralardan ýokary tutýardy. Dabar petilmedi. Eski gala goýulaşdygyça hanyň ýüzündäki märke seýrekledi. Dergöden diňe saýlanty adamlar girdi. Saraýyň öňünde suw tepilip arasylanan ýoluň gyrasyny gol goşuryp turan ulyň dowany, ulyň sakkally sypaý piýada gelip, hanyň atynyň zylawyny maňryna syrdy. Ikepildi. Assalamu alaykum han hedretleri. Siziň sadyk kuluňyz ýa sapaly memleketine şan we şarafat bilen gadam goýan beýik gazynyň hyzmatlaryna taýýardyr. Mekteriň şeýle sözleri hanyň göwüniň üstünden turdy. Onuň ýazymak ýogyny dedi goşamaý çykdy. Aleykum assalam. Ýugurt diýençilikmi? Şükür alhamdulillah. Han hedretleriniň döwleti berkarar. Ondan ol başyny ýentek galdyrmady. Hanyň soru güle garap turan gözlerini görýän ýaly sözüni dowam etdirdi. Atan ýar Mehrem Meýrandan dolanyp geldi. Oň ýanynda Nasreddin Şahdan iýilse bar. Eýlemi? Bedir kent mescidinde onun meştany bozgok salgydan tölemekden boyun towlady. Onuň şo ýerde düzetdik, salgy alyndy. Başga zat jaý. Mescid Xiwa döwletinde administrasiýa birlik.
Başka hiç şeyi şehri görmediniz mi? Yok ha nedretleri tide araştım. Mescidi becit nökeri verin. Kulaklarına puta galıyar edin. Han son firman özüne kabul edin. Demir giyimli, duruşuna haybet bilen gadap bulup duranın kavi orada yüzüne güldü. Boşuna düşlemeye edin verin. Ertir davara uğran. Batır nökerlere serpa yapın. Kavi orada ulu gövresini küçeldi. Yürüp giden son han başını yukarı kaldırıp, mehterin burunluğurak yüzünü. Sukuruğurak yeter gözlerini, gelişikli takkalını seyredip, ruhsot diyen teridi, başını salaca terip dedi, attan düştü. Ondan özünü köş kılmatkârlerin ıhtiyarını tapşırdı. Rahatlık köşküne tarafı uğradı. Muhammed Emin Han'ın Mara Kur'an 4. yürüyüşünden gelişidi. Ömrünü at üstünde geçiren anak oğlunun eski yerikti. Yalnızca adam Han'ın yiyen, ak keçeğinin ortasından oturdurup, 3 kedegem yukarı götürülüp, Han deyip zar edileri beri 6 yıl geçipti. Terör huzurlu. Özüne göğün yettiyen hükümdarda buluşu Ali Muhammed Emin, devletin şehaklilerini özü kabul eden günündeki anrıyık giyin etmekli maktiyetini yedi. Sonu, amala aşırını anamam vardı. Hayvanın hürriyetlerinin gayrada gadak tekralarına, aşağıda Hadar dengini, yukarıda Sır deryanın boylarını, ileride orada sarağıtı, Astrabada şenli giyinildi. Buharani kokondu sangılladın. Özüne bir mahallar yedik beymin şahı deyip ıglan eden İran dönem dövüşü veren Ügüz ınağın oğlu Muhammed Rahim Han'ın son devlet tağıtta 18 yılla oturan Allahullu Han'ın 3 yılla oturan Rahim Kulu Han'ın dövrünü pide kaçmasa beygelmenli. Devletteki iki ulu halkın beyir bulan Türkmenlerin bulu koylu yatan oktu. Türkmen terdarları Han'ın peşkeş alan atlık yer ülüşleri akınlı. Bulu koyları haykuş etmeyen durmayanın murdur, koşunun gönörü, okkunun atlılarını dayanıp, devletin ıhtiyarını barha yer alıp baryadılar. Bir yağda yöllerin devletin kanunu hükümü alaplayan Özbek hanlarının yaranı oktu. Yönü gölü Özbeklerin öz arasında da bir kapma karşılık vardı. Yöllerini aksi yok alaplayan Şeybani Özbekler bilen, onların sartlar deyip adlandırılan arızınslı. Şu ülkenin düyüp ilatı olup Özbeklere gelenin son, Özbekleşen kadimi hariyedimler onsan oktu. Makladı 15. asırda altın ordanın zümbüşünden gelen Özbekler siyasi ağalık ellerine bulunduğu için yerli hariyedimler kemsediyediler. Onlar tiyazikler mi, Türkmenler mi yakın edip koyadılar. Tersine sartlar hariyedim topuğunun hak eğeri bulundukları için Özbekleri gelmişe kadaplayadılar. Üstesine de şeye sartların devlet işine okuyup pulluk görkezip hanın yanına avre kazanyan vakitlerim köptü. Mehterlik yali sonki yıllarda veriyerin orunu tutyan devletteki en ulu çalışılımı gidip eddiğine sartlardan biliniydi. Günne orada kakan tıkanları gadakların ulu zulunun bir bölüğünü öldürünü döndüren buldu. Beyleden köyüne ve esliş Bukhara yönü yatan oktu. Onun Muhammed Rahim vaktinde toyunu ketildiği Kahara aspa milteden gereklerim oluptu. Elbette ol sonuna entek tağıta geçmedik Muhammed Emin'den almatını alıptı. Hası beteri. Demirgalık tarafta uluğu ingen hoğupliyagda yüzü sıkyadı. Onu görmezlik kuldu. Tiyadıp köyörlükten başka hiç tat değerli. Arenburu'da mehkem uğruna Ulus Padişahı kişi gadak sudunu kam eylep gördü. Emba, Ergiz deryalarının boylarını ağırlaşıyordu. Aralın günnogur arkasını, arayimde, yani Sır deryanın kuyan yerine, Suudiye bahanası bilen Rus generali Obrushev galada vurdurttu. Kıyıvı hem işler, Sır deryadan geçileyen Maylıbaşı diyen yerde, öz evvellarını verip Rus Bukhara tiyazirlerinden gümrük alıp geliyordu. İnni galat sultanları, Ruslara arkalaşıp, gümrük işini öz ellerini geçirmeye yanaşıyordular. Arayim, ağırlık, galatını hıyvurlar derib dağın edenlerinden son, gadakları ile çekildiler. Sonra Muhammed Emin Han şu yüzdek gadakları, ulun özünün
Eğer Muhammed'i sultan edip belledi de. Emma ol ukuypsa ol çıktı. Doğru heyada Rusların nişana münriyani kokant olur şimeli. Kokandın kılıvının yatırılmağı kemde ali alem gülü. Duşundan yokorluğuna geçip gidenden son Rus padişahı hıyvanı erkine koyar muka. Ol ajdarhanın senin daşına ayrınlığı bulaymasın. Asla yöngürettin meri. Kadar deni taraktanım. Zafarba yomutlar katışıklı. Rus kergönlerinin hıyva gelmez köpelli ölü. Şu atlan himmeti bir matlaba hizmet ediyana derlerdi. Neyememiş? Hıyvalları dost kollarını diyamışlar. Tügde et çekmiş, kömek verecekmiş. Mehnetli zıkırın deregine elini degilerinde ödü işlep durun kuralları yatap verecekmiş. Hıyvanın şoları gözü kaç çekip duranır. Hıyva zıkır bilen bedehe demen var. Piri güyüşlü zıkır bilen zuada peyaklenmedik elin vurmagım. Böyle aramagım küllüğü nedir? Musulman için ödününküdün yakımlı. Ödününküdün tagamlıdat yok. Ama köynüdün geliyen düzgünü degleni derkar der. Bir varın binnetine öz bağıştan Kur'an'ı vardır. Artıkmış senede meylim etmelilerdir. Emel kapırı iman musulmanı verdenir. Bolgusu tilsimin hatirasına musulman imanını terk etmez. İman bakiyete gerektir. Faniyet 5 günlüktür. Emeli şu yadan seni şeyle bir tutyan kapıra verdik. Tilsim ağırlaştı. Ummatın düğünlerine şikayet yeter. Doğudun söylüğün, nadın ummatın tagam kaçar. Yerden bereket ötürler. Levi ıgrar pulu alınıp satırır. Molladan piyerden tena, baylardan sahavat göçer. Erkekten şerim, hatından haya gider. Yok, beyledat bolup bilmez. Onu dünyanın dündörlüğü olur. Allah Teala öz eri bennilerini o zulümden halat eder. Gerek kurdu. Rum halifası peygamberin yaşıl tuğunu götürür. Ondan onun önüne durubilen de attı olmaz. Perdüşök şöleri sümüp yatan han, Noğuça yerine taraf yeni de öğürüldü. Buğday renk bilen örtüp durun öğürüm taşları serpti de, güberçök yere gür murtlarını bastı. İlk akşamkı gazgın soğulup soğulmanka fikiremi uqamı giden hani, gozgumağın uğrun tapman eten gelin, şelayınlık güle uzun gollarını yoğunuz boyunu soruldu. Fikir lavarının asalım halas olun han, tarazık pencerelerden görünüyen ayet hiredip yatışını uludun demalli. Asalım tüyürün gözler yeni de yelp açıldı. Yan başına da kaldı. Özünü gorap bilmeden sana kimin kömegi tayarkı? Halife uyurdu. Kırıyımdı. On hüttüzüne geliyormuş. Yönü. Hani musulmanın hem işeki bağdı. Hey zamanı. Hıyıgı koşunun Rus folklorunu Kazak sehralarının içi bilen, te garatların göğüsünü yettiyense kovup bilen mahalların boluptu. İnne boldu. Her hili bir hili bir hil saklamak gerek. Bunun içinin goğu yarağı. Kazaklarla onların arasına düşmançılık sarttırmak. Yönü böyle bir işine müyödüne yetiklerdi var. Yönü bilene, uçta gıraksız Kazak ülkesinin hem işe denyalı ulu üstünde yaşayan tağaçıklı ulu halkının. Denge hıyvanın alkımındaki zodlarını hem doğru tabinlikte saklamak başartmandı. İnnanırdan neğahan bäsliş tağı peyda olun son, o sana sürüyünüm diyen uğrunu sürdürür mü? Din üstüyle hareket edeyin diyen dedi. O halktı. İslam dünyası bilen gaim cevislep durun bir ınanca yok olurlu. Halilme düşen bir Kazaktan bilen düyesine ayrılmağı var ya ka. Minarada adan aydıp durun müezzinin duşunun geçiptir diye. O lidine gaydıp geliyor ka müezzin peşin adanını kıygırıp durun ekeni. Sonuna Kazak düşüp bilmeyecek olsan o da ne hemşin münüyen deyip gülüp geçiptir diye. Yer ondan oları cihid gadavat yollen kafirlan karıştığına ölümlü urşuyun nef bulur mu ka? Üstesine dayılışları yali civiti kalının dostu köp. Baylığın önünü duru bileyen gala bulmullar. Padişahın hazinesi bulsa hataplımağa san himmetin okmuş. Onun salgıt yığınayan yurdunu, şehirlerini, oğullarını ayrım sıkmağa bir adamın dağı ömrü az olurlu. Yok.
bu apet görülündel. Yönü yüzüne ansap bersin diýmesen, diňe şeýle. Ondan aňardan gelýän bir akylly desturma bardyr. Padşany fiilmalydyr ahyry. Hak padşanyň asyllygyny bil baglap bolmazmyka? Kelle dögdürýän agyrly meseleniň biri türkmen meselesidir. Bu türkmenmi? Ulu tarihçilerin aýtmagyna görä, hatta Goňrat hanedanlarynyň biri, zor hanlygynyň daşary Allah Taalaň sahabaty bilen tükünmez zihiniň sahibi bolan Abulgazi Bakadur hanyň 200 ýyl mundan ýöň ýazyp giden tawar kitaplaryna görä, bu türkmenleriň ne bir öýüz başyny saraýan, ne bir ýere ýynjylyk berýän halk. Bulara az bolsun, hor bolsun, başlary erkin boldy. Başga döwletiň derkary ýokmuşyn. Bu halk hatda öýlerini dören, Telzuklar kimin jümle jahan sartran padşahlary da on sokly boyun tuğunmak islemendir. Ýogam şolara islam ähliyeti boyun bolun. Anha yeni ýyllarym her kim gassanyň güni Rum halifasy diýip şolara ýaklaryny okmanamy. Emma şonnudy. Bulan ýöze 40 bujokda kaka başly edip gelýärdir. Aýtam ýöz padşahlaryň garaşyna nirede bir topolun turdy. Şoňa baş bolundur. Sultan Hanzar fiýindanam türkmeniň öýde ahyry. Şeýle de bir biýdöwletlik bolarmy? Ondan ol hükmürawan padşahlaryň töweregini başy halklar egiripdirdi. Şolar memleketiň eýesi bolupdurlar. Telzuklar tagtyň sultany, memleketi idare edýän, mülke nizam terinzam berýän farslar bolan. Idare kimiň ýetýärine bolsa, şo halkyň döwleti martyk. Çetde galynyň eýsik. Gadyryny bilmedige döwlet ne hajat? Ondan padşahlarynyň öýleri hem kowumdaşyndan 50 bidar geçip, başgalary bilen hamsam boluveripdir. Eýsem zor Seljuk sultanlarynyň şol uçta gıratsa döwlet döredip beren türkmenni diňe uruşlar mahalına ýatlandy ýalanmy? Ine täle tersiren türkmen gan nöküp döwlet urap, oňa rehnedini görmekden mahrum ekeni. Çingiz Mongol harasady zamanyny bir barça ýyllariň başyna ýenen takdire kail bolman, özüni bir biwad etdiripdir. Türgüniň jüýjesi aldargan, başy häkimli bolmadyk ýerine seredip, taňry gargan çölleri, ayak hekimiz dağlara urup giden, agyr bozgun bolup. Rum, Şam, Irak ýurtlarynyňky kowumdaşlaryň üstüne dökülen, şeýdip öleni ölüp, ýiten ýitip, günmatara gideni ýerine dolunman şo ýurtlarda galyp, türkmen öňküden ümmeter dagan. Taýpadan tireden direk galmadyk. Türki kowumlarynyň ähli taryhyny ýazan Abulgazi Bakadur hanyň türkmenleriň şejeretinden nazar alsam, munyň dargap bu toraýmagam daş däl ýaly. Şonu türkmeniň bir zamanlar 24 sany saýyrdyň taýpasynyň bolundygyny aýdylýar. Olaryň birin sanalýar. Şonu hanyň bir pikire kellesi gatygyp geline ýan kitaby bermek buyurdy. Algap giden gelin ilki ýudunny, soňra şejereyi tarakima atly daş ýüpek mata bile jiltlerin kitaby ikel bilen teksiden alyp ilki maňlyna syrlydy. Ondan hormat we tagzim bilen hany tutdy. Şo wagtda şenni elini ýüdüni ýuwan han kitaby şemiň ışygyna tutdy. Anha Kayi diye, Bayundur diye, Bayat diye, Kınık diye, Afşar diye. Hanne şeýle atly taýpa barmy? Köpsüniň diýdi başga bir ýerlerden gelýär. Peýdasy näme? Dowr anha salur, emir ýeli, ýagdyr, ýazyr, ondan soğuduruň bir dugry bar ýaly. Ýöne bulaňam hemişe bütegüligi ýok. Hany bir zamanky atyň diýişi al taýpalar. Inni ýomut diýdi, teke diýdi, saryk diýdi, ersar diýdi, göklüň diýdi, alil diýdi. Ýetjekki sany kel taýpaň adyny eşdiýärsiň. Özüni görýärsiň. Şolaryň şo 24-üň içinde ady soram tutulmakdy. Dogrudyň. Şolar nirden peýda bolduka? Teke, ýomut, saryk. Kitapda kä ýerde göze kaklaşajak ýalym ýediýä goýun. Derini idarlap bolunok. Han kitabı bir gapdyla goýdy.
Bir wagtky zor türkmen şo gidişine giden bolsa, şonu ne edip bolardy? Onu kim bilýär dünýä başga uğur bilen ösdüdi verirdi. Şu kimde olaymasın. Muhammed Emin Türkmenin aýňalmaz derejede bete gaçanlygyny ýödüne subut etmek üçin ýene de bir näçe deliller getirdi. Onun gözü ýuwaş-ýuwaşdan tüzüldü. Harerme urumuzun odul sahabat Türkmeni degişli tarihten hem köp kitap awtarapdy. Köp maglumatlary Raşid ed-Din'in tarihi yazgylaryň görnüşleri, Nedir Şahyň Güdiri, Merewli Muhammed Kadim'in Nedir namasy, Hasanbek Urumly'nyň tarihi yazgylaryň iň gowsy, Nedir Şahyň mürdeti edebiýatçy Mehdi Hanyň Zahany Ýeňiji Nedir'in tarihi, Azerbaycanly Türkmen İskender Munşi'nin Türkmen sultanlarynyň durmuş tarihi diýen kitaplardan we başgalardan alypdy. Sahabat niýe suwatdan bäri şolar kellesinden geçirýärdi, degişirýärdi, sallarlýardy. Jami at-Tawarih, Ahsan ut-Tawarih, Tarihi Jahan Guşayi Nadiri, Tarihi Ahwali Seliatini Türkmen, Sayın Han Hanmatynyň lakamy. Dağınıklı sebep bolýan şertler Türkmenine gün geçdigi artyp alyn ýanyna bolup barýardy. Çüýrük köpüldýärdi. Magol harasadynyň netijesinde ýöl gadim ýurdu bolan Türkistanyň alan türkmenler 3 topara bölünmeli bolupdylar. Horasanyň ýaşaýanlar Çingizleriň, Hulagular ulusynyň, Lewap, Maveren-Nahr, bark tarapdakylar Çagatay ulusynyň, arka tarapdakylar Baty, ýagny Altyn Orda ulusynyň paýyna düşýär. Ine şeýdirim aralyga ullukan paxnlara urulýar. Meselem min ulmanna Altyn Ordanyň paýyndaky türkmen taýpalary Söyünhany, Hulagu döwletindekiler Esenhany, türkmenleri adyny alypdyrlar. Sanihan Hanmatynyň lakamy. Bir tarapdaky türkmenler Batynyň raýatlary bolan üçin şeýle ad alanlar. Ýanhuluslaryň Çingiri hanlary şol uçta gıratsa mülklerinden hem nevisler ganman, hem işe bir-birinin göz gıdırtdırlar. 3 ulusyň serkedi türkmenleriň topragyny çatlyşanyny dirarly. Döwüş atsyna galýan hem işe şolar bolupdyr. 14-nji asyryň ahyryna başlanan Emir Temir Karasady hem türkmeni gaýgyryp durmandyr. Çagatay ulusynyň başyna geçen Emir Temir'in uruş ýol köpülünç türkmeniň üstüne düşen soň käte bulardan atlygyny, käte öýlerini gıran-zıran edip gidipdir. Zalim Emir Temir türkmeniň gedemligine gahar gelip bir bölegini taňly mekanyny çykartdyr. Emir Temir'in hem Çingiri uluslarynyň arasynda jenjeriň öz uruşy dowamydy. Emir Temir'in darbasyny netijesinde Altyn Orda ulusy gowşady. Soň orada uruslaryň son ýerlik garşylyk görkezmeginiň netijesinde o tarapdaky mülklerini el çekmäge mejbur boldy. Eýrandaky Hulagular ulusy entek Emir Temir'in öň serbaderleriň gozgulunyň netijesinde sygnupdy. Özbaşda serbader Jelayir Muzaffar Seyit döwletleri emerdi. Emir Temir olary şampatra gelip ýüz uruna ýöl memleketine birikdirdi. Emir Temir 3 ulusy hem tas elini alypdy. Emma ýörün soň memleket dargamak güle boldy. 15-nji asyrda Altaýdan Kryma şenni, Kazandan Pars aýlygyna şenni uzulan ägir giňişlikde ýaga ýonky Magol Tatar hanlarynyň tysyrantylary ýa-da täze ýüze çykan hanedanlar tarapyndan dolandyrylýan oğanlarça özbaşda döwlet emine geldi. Emir Temir'in ýygyny dowam etdirjileriň bir uğry Türkistanyň günnäger bölegini, beýlekde Iranyň bütün ýokar tarapyna eýe bolup galdy. Aşagda Iranyň merkezinden başlap bütün gulmataryny, Azerbaýjanyň günortasyny, Kürdistany, Ermenistany, Iragy, Diyarbakır taraplaryny öz içine alan Garagoýunly,
Sonra ak koyunu Türkmen döwletleri etdi. Türkmenin düýp ozagy bolan Türkmenistan bilen bu döwletiň baglanyşygy goşak bolupdyr. Yarım garaşda maňyşlykly, hassa Gülmatar Temirleriň döwletine giren Horasan, Garogum Kırat Türkmenleri goýunlaryň hökümdarlygy bolan Uzun Hasan, Elventir Murat Sultan Rıgranyndy, Timur Sultan Sün Baykarany utanapdyrlar. Olar üçin Miraly has düşünükli, has ýakyn bolupdyr. 100 ýyl boly dowam eden bir goýunlar döwletini ýykan, aňasy türkmen bolup, şaý mezhebine geçen, ökökünden halis aýrlyşan, hatda duşmanlaşan üstazyly, Rumly, Şamly, Tekeli, Zülkadar, Afşar, Gazaryal taýpaly bolupdyr. Öz dilberlerinden tapawutlanmak üçin olar gazyl zolokly şeller unutdurlar. Şonuň üçin hem olary gazylbaşlar diýilipdir. Bir türkmeniň zaýryk gowletiniň iki ýarlyp, her haýsynyň bir gapdara zaňlap düşmegidir. Özüni Aliýanyň gösgöni nesli pasap eden Ardebil şeýhiniň nesli Ismail Sefewi, gazylbaşlary we beýleki şaý iratyna daýanyp, goýunlaryň mülkünde öz döwletini döredipdir. Ol Ismail'in Hytaý diýen türmeden türkmen şahyrydyr. 15-nji 16-njy asyrlarda. Şo wagta çenni Türkistanyň köp bölegini Altyn Orda hanlarynyň nesliniň bolan Şeýbanyň başdanlygyny gaýradan tüýjüp gelen özbekler ýelepdiler. Özbekleriň Şeýban döwleti bilen Temirleriň arasynda dowam eden uruşlar soňkulan tutuş ýeňilmegi tamamlandy. Iň soňky Temiri Baburhan ähli neberesi goşuny köşkü bilen kabuly, onuň maňryk Agra del tarapy güç kütmäge mejbur bolýar. Dogry onuň nesilleri Hindistanyna beýik Mogollar memleketini emele getirýärler. Bärde bolsa 2 sany ýaş ýyrtyjy Şeýbany bilen Ismail Sefewi arasynda jenjel başlanýar. Bu jenjel 1510-njy ýylda Mariýanyň ýanyna Şah Ismail tarapyndan Şeýbanynyň derbi dağyn edilmegi tamamlandyr. Eýem ähli İran eýlen Sefewiler özbekleri am derýadan aňryk geçiripdirler. Hatda Xarezme alypdyrlar. Ine bu saklanşyklaryň hem köpüsi ýene-de şu etraplarda, Marda, Nusoýda, Ýazarda, Gurgönne, Kıratda, Xarezmde, Lewatda, Sargamyşda bolupdyr. Bu uruşlar ykdysadyet tozdurypdyr. Sögdä ýollaryny bülküden daşlaşdyrypdyr. Xarezmde Gızylbaşlary garşy göreşdi. Çingizin sıçrantyglarynyň ýene-de biri İlbars tarapyndan Eýgo döwletiniň düýügi tutulýar. Şo wagtlar Çingizi Mangitler tarapyndan bu horada hem täze bir döwlet emele gelipdi. Wagtlaryň Gızylbaş ağalygyny agdaran, ondan Gürörtü Türkmenistany çenni penjetini uludan Beýwanyň özi, tezden bu horalaryň hüjümine tedewar bolupdyr. Hatda Xarezm hem ellendiripdir. Bu horadan halas bolmak üçin epes wagt gerek bolupdyr. Xarezmden maňyşlygy, o ýerden tä ýetirege çenni ýaýran bir ýywanlygyny, şo wagtlar türkmenleriň täsiri özbekleriňden uly bolmasy kişiler ekeni. Emma ýerli Xarezmi sartlaryny özlerine siňdirenden soňra özbekler agdykly bolupdyr. Orta günne ordu 15-nji asyryň ahyrynda dören 3 sany täze döwletiň, Eýranyň, Hyýwanyň, Buhuranyň arasynda şu zamanlardan başlanan göreş söýüň dogry manysynda ýene-de türkmen toplagyny üstünledi. Hyýwa ýerişinden lezi çykan, hemde galmak hanlaryň sapawçylygyndan bez bolan maňyşlyk türkmenleri 18-nji asyryň başlarynda Günorta Türkmenistana süýüşi urapdyrlar. Ahal Mari, Ami derýa boýlaryna ýerleşipdirler. 18-nji asyryň başlarynda Sefewiler Eýranyň kynçylyga düşýär. Bir ýagdaýdan peýdalanyp Owgan tarapy Sünni mezhebiniň adyndan merkeze şolup gelýär we häkimiýeti elalýar. Olar Sefewi tohumny tas gyryp tükeden ekenler. Eýranyň Owganlara garşy milli we din hereket ýüze çykyp, onuň başdanlygyny deregezli Aşfar, Düýekeş ogly, Çapagulbaşy Nedirhan geçýär. Ol Owganlara darby üstüne darby urýar. 7-8 ýyl höküm süren Owganlar häkimiýetden düşürip merkezden kowyp çykarýar.
Gazanan ulu meşgulluğun arkasından Nedirhan şah tahtına eğiliyor. Nedir'in dini mesele garay şakın aydırındı. Oğanlara karşı görüşenim oldu. Ol sünniyetin düşmanı olmandı. Şeyledigine Mugannaki 20.000 adamlık gurultayım geçişiyor. Nedir özüne padşah taylanlarına arkan gayşan olup, yurttaki şay halklarının inneden beylek sünniyete karşı düşmançılık hareketlerinin el çekmeliğini şert koyuptur. Hatta şiayetten el üzüp sünniyetin tiyari dörödülün mezhebine geçmekliğine senin talep ediptir. Nedir'in maksadı, yönü bile İran yurdunu, mezhepler arasında karşılık yok etmekti. Şu niyet bilen sünniyetin öňünden gelýän 4 Hanafiya, Şafiga, Malikiya, Hanbali mezheplerinin üstüne täze Zafari mezhebini döretmeklik başlanıpdyr. Onun sakatynda durýan imam Zafar Sadık bolun. Şeýdip öňkü şaýlar inni sünniyetin 5-nji mezhebini düzmelekeni. Bu mesele nedir ören netijeli görünüpdir. O bu arada sünniyetin baş tütünü Türk sultanı Rum halifası bilen gepleşler geçiripdir. Bir işi resmi ikrar etmekliği talep edipdir. Emma Türk tarafı muňa razy bolmandyr. Aslamdaki içki garşylyklary aradan aýyrmak güýpeden ýoňda uýan, Nedir'in milli şäherlerden çykyp, ölen uluklara ter salyp uğranlygyny düşünmek boljakdy. Olim bolmany ýakyn ortagyny gördi. Aslan bileleşigini emele getirmekli gözüňe tutýandy. Ol gurrungy täze bir zamanyň başlanýandyny görüpdir. Dünýäniň ykbalyny kesitleýän zatlaryň sanyny elle, hilligini, gylyş däli topdugyny, bedew däli, ýözi ýürüýän, ýüregi otdan burun uraglardygyny, halklaryň kuwatyny kesitleýän, köplerin düşünüşleri ýaly batyrlyk däli emelligini, ýagny häzirki zaman serişlerini erk we eýelik edip bilmekdiklerini duýupdyr. Nedir günne orun gün matara salan howpunyň inni gaýdyp, munyň öz üstüne awanyp gelýänini aňypdyr. Ana şol howpa garşy durup biler ýaly, deň agramly uly bir güýjüň taryhy derwaýsyny goýşunupdyr. Bularyň hemmesi onuň Zalatay Çapawul başlykdan uly bir döwlet işgärini öwrülendigini, meksep dini garşylyklary, düşmançylyklar ýaly dar sygyrda solaşyp oturan, gözetimden aňarsyny görmäk ukyp satmaýan ýerli hökümdar däldi. Halkara sahnasyna çykan uly siýasatçylygyna şaýatlyk edýär. Elbetde 5-nji mezhep meselesi puta çykdy. Çünki Nedir'in ýerine diýernikli orun tutar galmady. İlki baştan Hariyemi, Suwboýy, Garawumdan ilerisini dağ boyu vilayetlere hatap eden Fiwudy. Türkmen toprağının el üzmek islemeyen Bukhora'dy. Bütün orta ve yakın gününe göre lerdana getiren Nedir Şah Cahanguş'un gadabyna kelip var bolupdy. Cahanguş Farsça. Nedir Şah'ın tahallusy. Cahanı boyun egdiriz diýmek. Nedir Şah olaryň elinden Türkmen mülklerini almak bilen şäklenmän. Eýsem ýölerini hem Eýrana tabyn edipdi. Ana ha dergüdäniň agzyny goýrun haşamny toplar. Nedir Şah döwrüniň galan ýadygärliklerdi. Öňkü uly basbalçylyklary ýaly Nedir Şah hem asalymda harakat gotturdy. Ýyllarymdek süýünip ýalyn kibini sabrady. Bir Hindistandan çykdy, bir Dağıstandan. Barıp zor goňşy bilen Osmanlylar satmışdy. Arasynda ha ýurdun o çetinde ha bu çetinde döräp duran pitnäni ýatyrdy. Ýene de Osmanlylary öldürse eğer görjekdiklerini ynandymak etdi. Hindistan taala beýik magollar köşkündäki sap gyzylan ýasalan taýty taýusy çyn alyp gaýtdy. Basbalçylygy Ümulman öz halkynyň içinde aklamak hemde häkimetin berkitmek üçin elbetde başga halklaryň betbaşçylygyny asabyny Käfe İranlary salgytdan azat etdi. Maksady Nedir Şah ulus ýerlere ot gapdyrdy. Ol 69 ýaşynda Habşanna galada ýatyrka öz ýakynlar tarapyndan öldürildi. Nedir Şah wakalarynyň Türkmen topragy bilen baglanyşykly ýerkenini. Olar Türkmen taýpalary ýakyn gatnaşypdy. Nedir çıkaran Türkmeniň öz diýseňem ýarynçy boljak däldi. Nedir Şahdan soň
Yurdun içinde tayfa terdarlarının hekimlik uğruna cenceli başlandı. Bir cencelle ilki Kerim Han dendi. Sonra Gazar Han'ı Ağa Muhammed üstün çıktı. Gazarbaşlılar yine de tağıtı el aldılar. Şoň ata senin yurdun günne o tarapını tutyan sünni halkları oğan tayfalarının baş bolmagy bilen Şay İranından ayrılıp ýölbaşlyk Uganistan döredipdiler. Ahmet Dürrany padşah bolupdy. Ve siyasi din ýagdaýyny Günorta Türkmenistana toplunan Türkmen tayfalarının Günmatarda Kürtleriň arasynda garaşdyrlyk uğruna hereket döredipdi. Emma ol Gazarlar tarapyndan ýatyrylýardy. Enne 100 ýyldan bäri Gazar hökümdarlarynyň Türkmen horasanyny ellerine gidermejek bolup, şol sarpyryp ýörüşdi. Yetirek gurgun taraplarına ganymydan bolsa, arka smary saradyk etraplarına Eýran öz maksadyny hasyl edip bilen okdy. Munyň baş sebäbi bu taraplarda Türkmen ilaty san babatdan köperip, onun özüni goraýjylyk ukybynyň artanlygyndan diýmek boljakdy. Bakalyk, indi Eýranyň öňünde on çokly ýaýdan onduran okdy. Munyň şeýridi teke ýomut taýpalarynyň demirgalyk Eýran galalarynyň sapawçylykdan, alamasyrykdan gözüni açmaýanlygyny düşünüpdi. Buharada mara dawa etmesini goýan okdy. Bir jenjelleriň käte ol käte beýlik tarapyň dessiniň ýöňde gelmegi bilen asyrlar boýy dowam edip gelişidi. Emma hiç haýdan bir ülkede düýpli güýnüşlik tap bilen okdy. Şu atlar Lewap Türkmenleri Buhara, Gurgun, Astrabat Türkmenleri Eýrana, Haryan Türkmenleri Hiwa garaşly ýagdaýa düşüpdiler. Hirat etrapyny akylar Owganistanyň şäherinde. Üç hökümdaryň dawasy Arkas, Etek, Tejen, Mary Saralyk Etrek Türkmenleriň üstünde. 19-njy asyryň başynda 5-nji Abulgazy wagtyny Goňratlaryň hanlyk edýän neslinde şowsuzlyk emele gelýärdi. Tağıtı olan Edil Gapdan neberesi ýeralýar. Ýöwer inagyň ogly İltüder Gany. Ýöwer inagyň ogly İltüder bularyň ilkinji hanydyr. Hanlyk tiýden onuň dogany Muhammed Rahime geçýär. Ene şu han Eýwanyň baş bäsleşi Eýran bilen Türkmen Astrabady, Horasany uğruna dogumly darkyşyly boldy. Muhammed Rahim Orsiýet bilen eýerliğine bolan uruşda Eýranyň goşandyny, gowşanlygyny bilýärdi. Ol bir tarapa gaýta-gaýta ýürüşler gurady. Ýergimsel görüşiň netijesinde Ahalla, Tejenne, Marada amakly ornaşdy. Yetirege saragta darap gaýtdy. Maklady bir wagtky dağı boýlyp atlanyrlan bölüki ýene-de Harýermiň 7 çölüniň aňyryndaky vilayetlerine gürüldi. Eýwe olara salgyt salyp urdy. Ýöne mar sarıklary salgydyny birde töreseler, ikide tören okdylar. Käti üstlerine goýulan hyýwy dikmelerini gylyçdan geçirip oturup berýärdiler. Şonuň üçin hyýwy gahar galaba merip, Marynyň üstüne her ýerlerini ýaly ýürüş gurýardy. O bulary dymdarakay, ekinleri ýer bilen ýegtan edip goýdýardy. Emma han öz hyýwyny yetmänke, saryklar onuň mardaky guronlaryny şampytyra gep taşlaýardy. Ahalam hyýwany gönderip baryp durunokdy. Salgydyň üdürs. Gerek bolsa atlan merersip, boş wadadan başga zat görkezmän, onu oýnaýan ýer edip ýördiler. Saragta raýat dünüm duýmadykly halýady. Şonuň üçin Muhammed Rahimyň ogly Allah ogly. Soňra onuň ogly Rahim ogly özleriň itaat güýçlerini günorta meselesini görüpdiripdiler. Hökümdarlyk eden 18 ýylyň dowamynda Allah ogly hanyň öýü 5 gedek. Mara Horasany ýürüş edip 5-6 gedek bolsa çapa uly berdi. 3 ýyl höküm süren Rahim ogly hanyň özü 2 gedek çapa uly başlary bolsa 5-6 gedek dağ boyunu darap gaýdypdylar. Olarlaryň hyrsyny diýişläp ýören Allah ogly hanyň beýlekoğly Muhammed Emin bolsa, tagta çykandan sanjy günden soň mara ýürüş urapdy. Sahabat taryhyň ýumgun sözlemesini şu ýerde beýletdi-de pikir etdi. Täzeden gurulanyň goňrat ınaklarynyň garowymyň günortasyndan reştetini üldürmek lazım. Şonuň üçin olara ýöňü bilen
bir zat ýatlytmaly. Özlerinin dua kimin uyyan zahangirlerinin düğünün uğur alanlarına da ol etraf bulonk bolmalylar. Çingiz Han'a şeýle adam berýär ekenler. İkinciden, agar urjak yerini tanaman. Özünün öňen bir kerek eýranyň lukmasy bolanlygyny, şonuň ýene-de gaýtanyp biljekdigini hyýgo goý ýadyna saklasyn. Üçüncüden, ileridäki türkmen taýpalarynyň üstüne zor salyp münerden hyýgo ejirligini, gaýtam özüni sermagallykdan gaýtaryp, seňseredip, zyňjakdyklaryny puta bilsin. Dördüncüden, bardy ýerli dağ boýuny özüne goşaýanlygyny ýurtdy. 16-njy asyrdaky ýaly iki tane diň agramly milletin emele geljekdigini, ondan türkmen özbek dawasynyň öz peýdasyna boljakdygynyň gaty şüýkelligini unutmasyn. Tahawatyň pikiri dowam etdi. Birden hyýwany akylyna aýlandyryp, öz sürüne dakyp bolaýandygyny, dağın arka ýününe taýpalary holtumny ýygnamagy Eýranyň goly ýetermiki? Belbetde ýeňil bolmazdy. Emma ýesasy da şolaň hasabyna Xarýerimiň güýçlenmeginiň ýady kuwatly özbek türkmen döwletiniň döräýmeginiň ýoňundanmak. Güýnata Türkmenistan goýy başlyk bolsun. Egerde o taýpalar kim-kimden Eýran täsirine salyp bolsa, oňa ýetedenmi? Ýokman uruşy süýrenler. Haşy kuzu edip kellesini arkadan sypalamak ýaly herişdeleren bar ahyry. Onham Eýran bir Hudaýyň nazar eden mekany, ýürüýte iş edinip ýatan ýeri, insan keşbiniň iň dogry nusgatynyň, şerin labdynyň watany bolan Aryananyň öte öwrünäkileri biperwaý galdyrmajakdygyny bil baglamak bolmazmy? Süýji şygryýet bilen ýa kibi gatyşan İsrafil'in suğuruna perde verin. Aşkede oturan gödülleri barmağını doğrudan Eýran oğazlarının öňünde yeremeyen durabilecek entek dünya yerinde orta gerek. Ukuyunu gağın alıp gelini istesalım dağlandan soň hammamda peklen dur kadı. Akşamkı pikirleri hanın kellesine giden oldu. Ýa-da Eýran ýene-de özüni tutup türkmene de ola uwerip buradymyka? Teke taryp ýomudunka düşünükli. Hyýwa bir gep berip Eýrana bir söz berip öýrüksiz gelibermek. Eýran şu ýagdaýdan peýdaranyp iňgulmanyna şu tarapy hyýwa bilen deň şärik bolasy gelýärmiki? Ýa-da päri ondan ulrakmyka? Ýöne hyýwa maza bermedik garakçy halyk seni bununlu diýemin. Yapýaňy dämedi. Tekerherdarlaryň salara goşulyp maşady diýsin edenleri. Muhammed Emin'in tekrana atan ýaz mehremi bermegi. Eýranyň hyýalyny bilmek üçin. Eýhem Nasreddin şahyň ýelçiden şu maksat bire gelmejekmidi? Ýelçi. Asla Nasreddin şahyň akyly bir ýerinnemiki? Hyýwanyň hükümdary. Öz üstüne durup da goý mülklerini herinzan berip ýörkä. Aňardan Sultan Murat Mirdedir Japar gulduny baş edip bu toprağa goşun ýolduýar. Bäri goly ilsini berýär. Bine ýyly haýatlyk. Hyýwa öz ýedi şölüniň aňyrtyndaky türkmenleriniň hatardasyny artykma çöwerip, Alif başdan aýlaýan döýtdümkä. Ýa-da gaýradan uzun nilli ulug toplarynyň sesini, atly kazaklaryň güpürdesini eşitip hayaty göçüründü etdimki. Ýelçidini ýygyna ýetsal kowsaňam gelişmändir onu. Ýelçidini kowsaň. Han özüne basaryp berip gedemlik damaryny gowsatmagy mejbur boldy. Döwletara gepleşik kadarlar diýip mehterdir mehremlerim munyň mudama synynyň aslyşyp ýörler. Onsoňam ara kymlarda saýatdyň wakalar Mehter Sultan Murat bilen çaklaşmagy teklip edenler. Onun kün nädir gadaplap mehremin gurun oýunlary. Egerde Eýran köşkü, şolardan bir zat aňlap şo wagtda bir gurun tap gelen boldy. Geliniň ýalrap duran mis künnükden akydýan mulaýym suwy ondan beter, mymyk elleri innamy diýip aladylar syr berdi. Ýok.
Nasireddin Şah öte düşmesin. Tekedir Sarık Golso Muhammed Emin Han'a boyun egmebilse egmesin. Dene yerine gumgar varın nese tabin bulmasın. Durna yere düşmeyen ne sabat oňorka. Muhammed Emin Han edermen Muhammed Rahim'in münasip altygydyr. Bu onuň ýygyny ýürüdip, mülklerini ýene de giňelder. Ozaga saragytyň üstüne ulyleşger çekip barar. Ondan bir gözüne tekeler. Muhammed Emin Han'ın tozanyny. Han 3 günläp haremhanadan çykman diýin saldy. Döwleti dolundurmak işini ýöňkisi mehterlen guş begeri diýdi. Derýanyň güýe tarapyna mehter, güney tarapyna bolsa guş begeri diýdi. Has wajib meseleler hanyň öýüne goýulan bolmaly. Daşary ýurt wekillerini kabul etmegem şok kasmy işlerdenmiş. Daşary ýurtly diýilýänem. Dogrusyny aýtsaň, kardeşler babatda ýekesrep ýatan sahabatdy. Ýekesreme diýerim däli. Bagdamlaryň göýetimi şägerinden çykyp şöhret etmek mümkin däldir ali. Haris saradan sahabat. Dünýäni görün, onuň aňarsyna beräsine göz ýetirip durun, giň ýagty bir döwlük ýüzýädi. Onu da umytsuzlyk bilen. Bu günjege bäri berdi. Hey daşary ýurt wekili geldimki. Beýle ýygy ýylçy bärdin tap bilen okdy. Bularyň ýödleriniň burada şeýlemi ýykmanyň seýrek duşyny ýürekleri gatyp durýary menden okdy. Asla şular dünýäni nähir gözüňe getirýärler. Onnaky döwletleriň sanadan köpdigini, olaryň kuwatyny ýödleri bilen deňeşlerinde ýer bilen asman ýaly tapawudyny hyýalyny getirip bilýärler. Sahabat hyýuly kardeşleriniň bir näçediniň adyny öňden bilýärdi. Ýazgylarinden kim käs habarlady. Olar bilen tanışmak, pikir alışmak elbetde gazakly bolardy. Munuň üçin aýtdy soňky hyýu hanlarynyň, Sultan Muhammed Emin'in taryhyny ýazýan Muhammed Agyhy bilen görüşmek gerekdi. Emma Agyhy hanyň mar ýürüýüşine gatnaşmaly bolupdy. Sahabat ahyrim hyýuly seni ýazyjy bilen duşdy. Muhammed Arda Mirab Erniyazbek oğlu Agyhyň hem bir duşu ýöwes bilen gelini görnüp durdy. Döredijlik adamdy bir-birini görmäge teşne bolýar. Gözleri ýeti edepli. Köp kitap okanlygy bildirip duran Agyhy, täze atlar eşekdigine bolan anam bilen sahabaty gulagasy. Bularyň ikisi de iki dilin bilýärdiler. Elbetde iki taryhçiniň arasynda gurrun udaga çekdi. Gazakly boldy. Ahyrda sahabat Agyhynden tarih ýazmakdan hanyň öňündäki borjuňyz nähili amala edýänsiňiz diýip gönümel sorady. Kardeşiň kyn ýagdaýa saljak sowary bermekligiň ýeterlik sebäbi bardy. Ve sahabatyň özüni hem günne goýmaýan, baş alyp çykmaly kyn meseledi. Onuň üçin kardeş bile pikir alşady, dogrusy derdini paýlaşady geldi. Onuň şykalga tap bermejekdigini göz ýetikdi. Çünki tarih hiç wagt alym bolmady. Ol diňe siýasatdy. Şondan aňyr geçen okdy. Hey geçi bilen wagt berip bolarmyka? Uzak oýlanyp oturman Agyhy uludan demin aldy. Onda tarihi ýazmaga adam tapdyrmady diýdi. Mun şu ýazy galrýanlygymyzda 100 000 şükür. Hakykati hem setirleriň aňasyndan görerlerdi. Her nişik seyrek hadisalar üçin ýylçy bir ýerde üns merkezindekeni. Han döwlet işine başlan güni sahabaty onuň huzuryna alyp uradylar. Bu gün goşluk bolupdy. Anyň gün tertibini sahabat eşdipdi. Her bir takwa musulman ýaly, ol şäherde turup ulemalary bu ýakyn adamlar bilen ertir namazyny birja edýär. Ondan nahar şahy oturýan eken. Şonda ulemalar şeriat kanunlaryny gurrun açýan bolarlar. Han bolsa köprün şaharatda şu ýerde uklap galýarmyş. Han turundan soň hemmeti idara jaýyny günlýär ekenler. Hanyň iş durunýan ýeri erkde gönümel diwarlardan başlap göz ägindip durundat ýokdy. Toplu dergülerden geçirinden soň ul lokan bir howla girýärsiň. Dogrudan hem howly ady
Muňa köşk adından has laýyk gelýärdi. Bir gapdarly salamjay, biri ýanyna garawulhana garalyp görünýärdi. Ýöne boýdun maşy ýaraglanan nökerler bir edara, belli bir derejede dabary ähmiýet berýärdi. Kan salamjayda peýda bolunny, bir ýemden mer garaşyp duran döwlet adamlary hökümdarlarla el alışmak bagytyna mesler boldular. İlçe, meclis, arz, nahar saat söhbet, aw şikar mahallary köşk begdadalarynyň ýanyna galmy hurmatyny eý bolup bilýänini aýtdylar. Beýikli pesledip ýörüte ýasalan. Üstü her türlü mahmallar, hallar bilen düşüklenen yarım aýryw şekilli taht otogyny han hökümeti döwlet işlerini dolandırmağa girişdi. Dağıtın iň berent ýerini ýasalan teksede han aýwudyşyny gurap oturdy. Onuň gapdanyna oğudun ýastyklar münnerlik durdy. Öňünde mahmal güpçökleriň üstüne sapançy we hanjar goýuldy. Ol elinde şäksiz, ýeketek häkimligiň alamaty bolan altyn hasan tuturdy. Onuň arkasyndaky berent diwarda döwletiň ýaşyl baýda göterildi. Ol elinde şäksiz, ýektek häkimligiň alamaty bolan altyn hasan tuturdy. Biýadalyk döwrüň soň Sahabat hanyň ören daýy adamdygyna hatam göýdirdi. Uroy arif batyry. Gowrusyn laýyk bereketlidi. Ýüz sinalary hem ýeridi. Ýurt eýeti bolup, nesil haryzm gözelleriniň arasynda ýaşaran soň dagy nähil boljakdy. Goňrut hanedanlaryna gadymy haryzmyň ary gany, süňňi, ýene uğru boýunça näse diýen ýetişipdi. Han oturunlar bir laýnalarına aýlandy. Onuň ata uğrunun miras galan gawan manrak gözleri piýada ýaly goşuldy. İçindäki sylgymlar olary has zezgörli, haýbatly görkezdi. Hanyň aslahy gollaryň gelişikli goýulan sakkal syňçynyň ýene-de üntün çekdi. Bir ýerde sakkal bejerlişi günnäwiriň iň medeniýetli ýurda adaplanýan Eýranyňkydan gaýtam şahana görünýärdi. Ol türkmenleriňki Beduýyn araplarynyň ýa-da owanlaryň ýaly ýöňüte iňige çenli giýinden ütülen aňarsyýaha ýürkedir gyrsuw ýa-da uzuny ýarag degilmän goýberlen sakkal hem Eýranlaryň ýaly ýöňüne ýerine degilmän diňe uzu kelterenip gyrkylan hyýgo bilenem hyna bilenem boýurun kepçe sakkalam şamly araklar aplan ýaly gaýsdan başga ne päki ne müçenek görün agly buruna girip barýan sakkalam däldi. Bularyňky öňüm ýydan madaly gardalan, diňe ýaňyň uğruny syýryp gidýän, aşak gitdigiçe ululýan çaklan sakkally. Uşlary ýeňilje sırpylandy. Hanyň ýüzi olmuş, alkymlary dakyl bolan soň. Üstüne sagat bedeninden ýemitlenip çykýan üçin sagdynlykdan ýaňa ýalrap duran sakkal öňe dap eýetini has gally görkezýärdi. Şal tepenli bolsa akla paykada şaýatly edýärdi. Büdü gadymy haryzm medeniýetiniň bir nusgasydyrdy. Maklady hanyň daş keşbi mehmanyň gözüne dokundurdy. Ýöne geýinişi göri asla hoşuna gelmedi. Ol diňe baý adamlaryň geýýän işigindenmi? Hanyň diňe bir baý adam däl ahyry. Ýegininde haryzmda dokunan ýüpek matadan içine paýta alyp sardalan don, beline tirme uşak. Ayağına gödüň ýadyk başynda bolsa türkmen tilpe wady. Aýtmaklaryna görä hanyň köýnük balagyny ýöz aýallar tikýärmiş. Padşalary altyn kümüşüň, lagly jowahyryň, derdir almadyň içinde görmäge gödügrün üçin diňe şeýre bolmalylar diýip adaplayan sagaba düşün. Hanyň geýinişi geňirek görünýär. Şundan aňryk bolsa-da ýetýän däl bolsa gerek. Has beteri, telpek gödürilişdi. Ol hany begimtilikden, sypaýlykdan diňe başlaşdyrmagam dälle, gödükleşdirýärdi, wagşylaşdyrýardy. Dogrusy galtaman sypat edýärdi. Padşa mümkin bolýu şerefmileşmeli. Halkdan güňeleşmeli ahyry. Halk bilen arada gorpu çuňlaşdyrdygyňça beýgelerdi. Başgalaryň geýmäge ýetir bolmadyk, eşik ýörüti döredilýär ahyry. Altyn täs oýnamagy gelýärmi? Bir padşanyň başynda bolsa telpek.
Sahabat içinden bir güldü. Birdenim yüzü sınna kaytıp ata geldi. Bir öz sırrın töwürüň näklerin aňlamagyndan näl, gaýdyr başga bir zatdan müýnürge uğradı. Mümkün bir öz boluşly geyim beýle bir sada däldir. Dogry nähildir erkeklik alamaty diýmeseňem bolmandyryny. Mümkün hany onu öz ýurdundaky iň söwüşçüň halkynky bolanyny üçin geýýändir. Eýdem erkek şahsiýet üçin kişi diýen atdan bilen nähil mertebe bar. Kişi bolup bilmeden han şah bolanydan epeydi. Ýöskün telpegi Türkistanyny diňe türkmenler, onuň Kavkaz halkları geýýärdiler. Asla bir kimden galan miraska. Oğullardan niten bunu öýlerini şolaryň 5 mirasy agalaplayan Osmanlılar geýenok. Ol selleli halk dälliýden. Oğullaryň başga bir şagaty bolan Azerbaýjanlylar süýjülük bilen hemde buýsuny süýle geýýärler. Selle olan öýün diýenok. Mümkün Azerbaýjana Demirgaz Kavkazdan geçendir. Eger bolanyny ähtimal bir Gypçak mirasydyr. Onu näme üçin öýlerini Gypçaklar has göni miraslarly hadaplayan Gazaklar galip berse Özbekler telpeksizdi. Gypçak ganynyň barlygy hem gumany bolan türkmen uçdan tutma telpekli. Soloşuk. Ýöne telpeksiz türkmen bilen Kavkazlyň gözlärini tapmarsyň. Telpek diýen söz olarda kişiligi namı saňlady. Olaryň iň uly kasamy Hudaýdan soň telpekden murt sakallyny çilýär. Handan bir baskançyga çaktı. Onuň sag golunyň gabadyna petrekde mehter, çep golunyň gabadyna guşbe oturdy. Mehrim mady. Diwan begi aşağı baskançykda ýerleşdi. Etekdäki baskançyklarda Şeýh Seyit Kazy Kelan, reis, maslahatçy, atalyklar, ynaklar, miraplar, bay, ağa, permançy, ýatagulbaşy, Çagatay wekiller ýerleşdiler. Panyň ýeňsedinden töreleriň, ýakyn ganwirleriň kelleleri görünýärdi. Bir gapdyrla köşk emirlarlaryna garap ageke oturdy. Onuň öňünde üstü kağız galamly saklaňzy tekçe bardy. Bir görsüň, seni ýazyjy bir beýik mertebeli adamlardan çetleşdirilen ýalylar. Bir görsüň, äýlesiň ünti şoňa jemlenipdi. Han döwlet işine girişdi. Mehter bilen Guşbegi ýurtlardaky 26 begiligiň işleri, Hudutanam, olardan ýygynaryň salgyt barda maglumat berdiler. Bir näçe begiligi özüne birikdirýän begiler, naipler, bek wekiller, özbek tiri aksakallary, tiri boýunça dälle, arady boýunça bölünýän sart aksakallary, türkmen ketgudalary, atalyklary, garagalpak, gazak wileri, bularyň hemmesi ýerli häkimet duýýardylar. Arady diýmek, territoriýa diýmek. Olar gerek mahallar hökümetiň işine çagyrýan boldy. Soňra ýatagulbaşy ýanynaky nökerleri bilen salgyt tölemek möhretini gijikdirendigi. Salgytdan boyun toglan üçin günäkärlindiň onlarça adamyny gösgöni şüýrek sürüp getirdi. Şular ýaly işleri iň ýokary derejeli meclisde seredilişinde geň alyp oturan halkyna olardan hanyň hut özüniň sora etmegi mehmana düýsen ýerlikçi göründü. Sora gyskady. Günäkärler ýalbarýardylar, ütünüş soraýardylar, toprak uşaýardylar. İçinde dik boyun hüccetlerim vardı. Han elindeki yağlıcağını yenilecek salgap. Oly barýan diýärdi. Manilice alıp barıňa düşüş Kazy Kelan galyn işi dowam edýärdi. Onuň hökmü bilen ýatagulbaşy kimsini dürre astyna, kimsini zyndana, kimsini gannala, kimsini gösgöni peşşaba alyp gidýärdi. Berliýän jygalyň aglabaty hol diwaryň beýle ýanyna ýerine ýetirilýärdi. Dogrusy görnüp durdy. O bilgeçdeýin, wehim bermek görerli üçin şeýdi diýen bolsa gerek. Şundan soň hany ähtimal ýurtdaky hasy mesele bolan ýomut şowdur ýemreli we Ýehudaky beýleki türkmen taýpalarynyň, Gazak garagalpak halklarynyň soňundan bolsa Dağı boýy, Buhara, Rus meselelerinden habardar etdiler. Türkmen meselesinin aýratyn seredilmegi, Günörtü türkmenler hakdaky meseleniň bolsa, tas daşar tiýadata sarnylmagy ýerçek gowy ýaratdy. Şol ýaly işleri iň ýokary derejeli meclisde seredilişinde geň alyp oturan halkyna olardan hanyň hut özüne birikdirýän begiler, naipler,
Daşar yaratın bu Huda tarafından başkası hanın gügünün turmadı. Günorta Türkmenistanı ha, öýel görüp baydypdy. Ýa Türkmenleriň arasynda hem bolukluk ýyl geldigçe artmady kemerin okdy. Ol tögürüň näkeleri. Alaýçada Türkmen atalyklaryna gadabyny pürkdi. Soň bir halym ýüzüni asyp oturdy. Ýa ýelim morda ýögürünüşen işleri bolurdy. Han artık dögünäp durmady-da gadak ulus meselelerine geçti. Gadak şäherlaryň üstü bilen uluslaryň bärik ağırlaşmagy ýynjyl galýady. Han ýüzüni tallap, bir gedegem kän oturundan soň Hariyerimiň etrabyndaky gadaklaryň hyýy döwletine tabiinligini olaryň öýelleriniň hem uluslaryň ikrar etmek üçin gerekli şäherleriň hemmesini görmekligi degişli emellerle ýerketdi. Gadak sultanlaryny beýlerini ýygy-ýygydan köşkü sagyryp durmak gerekdigini mehrem aýtdy. Soňra hökümet mezlisi çapagulçylyga iýerilen toparlaryň getiren işlerini seyretdi. İlki hana getiren oljalary bilen çapagul başlar gelip geçdi. Olaryň köpsüniň türkmenligini diňe telpeginden näl. Gara çölüň epgegine ýanan ýüllerinden hem, ýeti gözlerinden hem tanamak bolýardy. Muhammed Emin'in berekellasynadan çapagul başlary aýratyn hedit etmekligi. Oljalary han hazinasyna ýygnap ýören emellary tapşyrdylar. Tiýerden şu işiň dowamyny aýylgyn bir tomoşa başlandy. Ýatagullaryň uğratmagyny bir atly howla girdi. Onuň näkärligini, nä milletdigini seljeri ýaldy eldi. Ýüzünde gözünde adamçylyk nury mihmanna bolany meňden okdy. Ol ortadaky meýdançyda saklandy. Hanyň ýaglygyny salgamagy bilen ata bökdörli horjunlar alyp başçak ýegdi. 6-7 tane adam kellesi garpa diyarı yere patılap düştü. Hanyň berekellatyndan soň ýatagul başy horjunun içine şaňgyrdy teň atdy. Adam hor donuny sygman gabarlyp urandan ýene de bir tüýüsi bozugy alyp geldiler. Onuň suwundan bir topar kelle togulyp düşdü. Bile berekellatı bilen teňňesler çykyp gitdi. Şeýdip kelle kederler hem ýyzlygyna gelip geçdiler. Meýdançada kelleden epesli ýaty ýüz garayagy sary meňir erkek adam kelleleri, süýür kelleler. Ýeňsezi şapbatlaryň ýaly tekir kelleler. Düşündüşlerine göre kese kelleler hyýwanyň mülküne aralaşyp, ona el urýanlaryň kıyada kanuny boyun eýmek islemeýänlerinkidi. Kelle awynyň eýranyna hem bardygyny tahayyüt bilýärdi. Terget yakalaryna aýlanan mahaly Nasiruddin Şahanyň öňünden Sowgat hökümine naýda mündirlen kelle çykarýanlyklaryny habarly. Sahabatyň pikiriçe, o ýerde döwlet serkediniň berkliginiň hatyry süýnülýärdi. Ýöne soňky görün tomoşady görün, näçe köpügörüniň murdumuny has entiretdi. Elleri aýaklary gandally bir topar adamy getirdiler. Aýtmaklaryna görä, bular siýasy sowry bolup, döwlet hudusanna hanyň özü üçin hukukly adamlardy. Gürrün keltedi. Han barma ul asmany görkezip, "Güneşi ýükürseň, ýüzüňe düşýändir" diýdi. 4 saat tutsawy edil şo ýerde. Ortasyna adam göwresi sygar ýar edip, oýlun 2 tane uzun ağacyň arasyna gapçadylar-da, uşlaryny mähkem saradylar. Bir topar adam ýene bir gapdyra baglamaklaryny hem ören eýmin şurnýady. Nähili pikir etseňem bilir ýaly. Açlykdan bir-birini agy salmaklary çürmükä. Bir adama hut şo ýerde öz görüşli bir jeda berdiler. İlkony güýlüler. Bir adam garnyň üstüne minni. Peşşap diýdi bilen döşünden bassy. Ondan belinden hanjar sogragadı. Ýatanyň gözüniň owasyna bir kerek aýlady. Depedasyny üýşürýän aýylgyn skykylyň arasyna peşşap elindäki gözü ho beýlede gyllygyna aktyryp ýatan itiň oklady berdi. Peşşap hyýal etmän ikinji gözüm şeýdip köwredi. Şular ýaly tomaşa. Zansyz gykylyga heder edip ýylgyryp bilmek. Ol zansyz ýeriň üstünden gülmek berdi. Kişilik mertebesini beýgildiýän, häkimlige münasiplik alamatlandyran hiýaty tulmagy semeli. Her hil agyr jydalary megerem
Adamyny yırtıcı hayvanların gözünü oklayanlıklarını, barmağını golunu kesýänliklerini, beýik dinlerden taşlayanlıklarını, derisini sıparayanlıklarını sahabat geçdipdi. Görüpdi. Eýlem meýranyň özüne ulunmayan jydabamy. Ulunmalyrym. Bolmany näme üçin diýine döwlete garşy çykardy, jemgyçilik tertiplerini bozardy, jydafy galmalymyş. Sahabat köpü gören adam. Ol insan ýaşaýyşynyň lezzetli taraplaryndan gerkkä bolşýaly, onuň ruhu we beden azaplaryndan az çekmänni. Gan bilenem öwrenşipdi. Ýöne bir zat onuň ýüregini biçak bolady. Bir-de gahramaçylyk diýen düşünje, halkyny näme derejede elip bilýänligi bilen ölçerýän ýaly. Asyrlar boyu durrasyny saklanyp, gaýy ýegişerilip, galyn halkyň tabiinlik derejesiniň hasabyny edilýän zulum, bir döwlet gerçekleriniň dolanryş ukybynyň görkezjisi bolarly. Zulumyň ýok ýerine tap bolmaz. Ýöne munyň düşünüşi, inni öten memleketlerde uly häkimler jezanyň berilişine gatnaşmaga däl, onuň kefitleniş taryhyny hem jemgyçilik derwuriyetçiliginiň, kanunçylygyň üstüne atmaga çalışýarlar. Olam howpsuzlygyny goramak hem öz boluşdylar insap. Bir de tersine. Her kim eli altın hataly hanyň başlap, orta arada gopodoňlap ýören peşşaba çenni. Gaýtam şu jezanyň hut özünden gelip çykýanlygyny ýyly bildirjek bolup gara adardy. Başga ýerlerde peşşabadyň ýöneki ýerine ýetirjek hükümne verilýän bolsa, bir ýerde ol özüni hanyň, döwletiň galyzylaryny öýdüp çiýişip ýördi. Zamananyň iň düýbüne düşündigini, sahabat jedelsiz ynandy. Tanış dünýäde bolmagyna garamazdan, şeýle çuňlugyň garankylygyna, agramyna gopukdy. Näme üçin bu adamlarda ýöňe ümidi atmak meýli ýokka? Hatda azy kelmedi. Hani aň bilim şerbetini, muştoklar gaýandyp bilen ol ilmi ibadatxanalar. Diňe ilmi kanyň depetine çykmak bilen şäklenmän, tebigatyň jemgyçilik ýaşaýyşyna çyn hakykaty gözlän ol tarakky perwerler hani. Döwlet işiniň birinji bölümi oturdy. Kanuna kara çykdy. Bir ýerde ýürüýte köş hyzmatkarlaryň tutuş portopory bar. Desterhansy owkat uğruna jogap berdi. Anyň oňa aýraty nimet berýänligi ýöňünligi däldi. Damak goýunda atdel. Hatda mehrimim käwir babatda onuň ýerde durýan bolardy. Mehrim hanyň öz öýlerine jogap ber. Üstesine de girdin maslahat hökümünde döwlet işlerine gatnaşýan bolardy. Ol köşk serenjamçydy. Köşk beýimsiz diýen ýar bir wezip edi. Ferengi köşklerindäki kamerdiner diýen bir şeýlek bir zatdy. Olaryň ýa-da orunlary aşpez bilen aşmektir eýlep, olaryň bir tagam misirde beýlekli saçak taýýarlar ekeni. Şerbet başı her hili şerbetler, teýsir edici şeraplar ýatýan bolmaly. Ondan paýeke şilimsiz, şilansy, legensi, kumgansy, künnüksy, rumolsy, yetmalsy, fertaraş, dellek, dırnaksy, hazımsy, ayaga çykýan, düşükçü, hanyň hususy ýaraglaryna, ateş swaplarını seredýän gazansy, başyna ýerip oturýan zygasy diýen ýaly hyzmatkarlar bardy. Gyýwada ähli naharyň sultany adaplanýan palaw. Özüne de şulonky ýaly, käşir beýlekli kemtir ýetirilip, künnüji ýagynyň bişirilen gow palaw başga nirde barka. Palawyň töweregine dürli miýguler, maňyzlar, şerbetler, onuň hökmany hemrasy bolan gawun goýulýardy. Nahar bir ýerde dyýgyzy köpýärler. Palaw bolda tüýüz garyn saldyrýan nahar bolmaly. Nahardan soň han az kem kellaşdy. Guşbegini küçtde utdy. Ondan öýle namazyny okudy. Namazdan soň işiň ikinji bölümi arz başlady. Arz ilat arasyndaky dawa jenjelleriň şödülýän diwany. Arz ýugurdyň hem ýerinden gelýän bolardy. Ýatagullar daşarda garaşyp duran ardaşlary gedek-geden alyp gelýärdiler. Olaryň kimisi goňuşdy bilen oňuşmaýanmyş, kimisiniň algy bergesi dawasy barmyş, kimisi äriň üstüne şikaýet edýärdi, kimisi hatynyň. Arzyň köpsüniň hanyň öýü dinleýärdi, öýdem höküm çykarýardy. Ýerini muňa näme diýersiň?
Döwletiň ägirt işlerini beýlede goýup ýerheliň jenjerine garaşyp oturmalymy? Kimleri badyr meýdan oklar? Gaýtam gaýrat salyp, halkyň şahsy işlerini hem şeriat kanuny bilen şeýmäge ýöňüň borçly adaplaýanlygyny jemgete görkezýän üçin. Bir gyly iki ýarap bilýän adalet teresidigini subut edýän üçin han hutledy talýady. Onuň äreýär dawatynyň birini özi şäher ýüz berenden kereşme edip uğran, ýylmanak, sagyrlyk hatynyň peýdasyna şölen nuny görünni. Sahabat gülmän zordan saklandy. Şundan soň hanyň iş güni oturdy. Soňra kät edilişi ýaly atly gedirinje çykyldy. Peýşin namazyny durup geldi. Alşan namazynyň soň şamlyk ýyldy. Şundan soň saat hökmet başlandy. Bir garndak piýada dep kakyp aşulla edýärdi. Sadanlarlar urbap tutar gyzak salýadylar. 2-3 tane ýaş gyz ortadaky meýdançada raks oýnaýardy. Olar depetinden tä köşüne çenni ýalryk nagyşdyrly bedirenni. Ogadanlyklary bolsa çakyn däldi. Elbe pus bir haryadym nädenlerine görüp berilip durup. Eýran gözellerine gaýra durdy ýedirýär. Ýöne aýdymsal raks göl ýöneke gelýärdi. Ýatsana madynyň toňhan özüniň kanuny 4 aýalynyň haýsynyň umurda biriniň ýanyna dynjalmak etdi. Han köşkünde geçirilen gün sahaba düşünüm uzak hem gysga hem jeberlik hem geň boldy. Dogrusu şu zanly muzey görmek üçin ferengi maýadarlary dünýä malyny bererdi. Ey sen orta arada galan adyzyk, dünýäni gaplan demiriň darbasyndan, nevit eýamynyň alawynyň daşda näçe wagtlap galarkan. Ýöne özü lehenge ýal boljak bolup durka. Huzury gowrasinden kisip bolmadyk bir lukmany agdynda saklap durmasy nämeke? Özüniň ýülmek ödönün agydy bile onu şeýrep bilmedi ahyry. Soňky demin alýan bimaryň öz hostary mätes. Şonuň süýünem ol lukmany munyň agdyndan kakmagyň alajyn etmeli. Egerde puturak durulsa gaýra çekilmezmiki? Dogduk ýary jemenneti 7 çölüň issaşyry aç göz gany ojak. Tärak mal urdan seni sürüň bilen kertip gitsek möjek ýaly türkmeniň üstüne höküm sürmegiň. Goltuğunda yılan saklanan ansat derligine intege mürül düşünen okmuka. Enne mundan bir asır uzun kuyalam del. Bu halyk gün ortada dağ boyununa madar köperipdir. Öz güýjüni duyup uğrapdyr. Çak edilişine göre, ýa-da o tarapda özüni hiç döwleti raýat der gadaplayan yarım milyonun agdyk türkmen bar. Olaryň töwregine näkilerden eýminmeýändigini, çapagulçuluga barha örs alýanlyklaryň şaýatlyk edýär. Gadap tutuluşuna göre, atly ýaragly ýürüýte çapagulçuluga çykan türkmeniň sany häzir şo ýerde 15 000dan az däl. Raýaty bolýan bolsa, hyýwa buýursa bolmaýarmy şolary. Ene şu pikirler bilen sahabat şo günüň ertede han bilen kabulhanada duşdy. Ýylşy Nasireddin şahyň gatyny ikeli bilen uzadyny han onu aldy, atlar bagzygyny süýüp düýrmek ýazdy. Ondan sarymtyl ýüpek kagazy dikligine tutup möhürne näme seretdi de mehtere geçirdi. Mehter hoşniyetli goňşul gatnaşyklar hakynda akspaýçylygyň we resmiýligiň ýokary nusgaty bilen ýazylan haty tesli okudy. Han Nasireddin şahyň jogap ýylşyny bermek bilen hariyetme hormat edenligini belledi. Şu tapaýçylykdan soň özüniň dağ boyu vilayetlerinin bolup o ýerdäki işlerine terinjam berip ýören mahalyny ýetirek gürgene Zafargul hanyň Faragat agal sebitlerine Sultanrat Mürdäniň serbaz çekip gelindigini aýdyp öz nägeligini bildirdi. Hanyň döwlet adamsyna derwayat turnuklugy, resmiýetli saklajak bolýanyny seretmeden, olarlaryň çen tutuşýary türki gödekliginden halas dälligini ýylşy derrew belledi. Han egerde ýödün silap, ýa-da çekilmedik gurdular, güýs görkezmekden gaýtsak dälligini ýatlatdy. Dugurun boljakdygyny öňden bilýän sahabat taýýarlap ýören delillerle jogap berdi. Hazreti Han, İran goşunynyň Astrabada gelmegi şu ýerdäki türkmenleriň bozgokçulugynyň öňüne almak üçindir. Zafargul hanyň senin mülküňde aýrlaşma pikir ýokdur, hatirjem bolup bilerdiňiz. Han ýynjyryksyz oýkonjuran mehterdir guşbege gözüni bir aýlady. Ýasama ardymjyrady. Ozurlun garaşy ýaly sahabat öz pikir ýürüdiş uğruny hyýwa köşküniň kabul etmänigini dessine aňlady. Niçikde bolsa ýa-da çekilmän, syna güjüni dowam etdirdi.
Orasan begler begisi Sultanmurat Mürdäniň Saragaty gelmegine bolda şeýle düşünmeli. Biziň iki döwletimiziň aralygyny ýaşaýan Saragat tekeleri mudama talaňçylyk bilen meşgul bolýarlar. Siz olaryň salaryň fitnesine gatnaşanlygyndan habarlysyňyz. Olar hatda keramatly maşady depelemekden aýtmadylar. Şonuň üçin Mürde olara garşy iş görmäge mejbur boldy. Özüne de bir köşkün emri bilen näle Husam us söltenanyň öz erkidi. Çünki teke sapa ursulugyndan bizar bolan Horasan halky muny begler begden talap etdi. Han ýylygyny ardynjylady. Ýezreti han, siziň adamyňyz Sultanmurat Mürde bir hiwa gaýdýa sizin paýda ýetňiz diýenine Mürdäniň onuň bilen alaşmagy hem şeýledigine güýä geçýär. Egerde emir aňyrdan şahin şahtan çykan bolsa ol beýle aňsat ýygyna gaýtmazdy. Öz gurrunun hiç şaýdanyňda hana ýarap durmaýanlygyny ýylsy görüp oturdy. Eýsem näme? Aralyktaki mesele şu bolardy. Sahabat onuň gulagyny hoş owaz berjek gurrun gözler oturdy diýemin. Ýöne şu janyň üstünde bir derejede gemirişi biljek. Maksat ana şonuň aňyrsyna ýetmek. Ýylsa ölüm ýoklugynyň peýdalanyp sahabat ýüz gaýdylyk bilen hüjüm dowam etdirdi. Egerde Saragatda Eýran tekelere ýegilişik eden bolsa onuň güýçlüliginiň alamaty diýip düşünmeliler. Gaýtam tersine, şahin şah tutuş o etrapy ýer bilen ýygan ederýaly, saňsy toplaryny türüp bilerdi. Ol diňe beýle ýer urlugyň ýokdugyny anlaýanlyk üçin arkaýynlar. Ol har ýermiň hany bilen diňe dostlugyň, gowatnaşygyň tarapdary. Sahabat şu ýerde bir saklandy. Hana bir gözaýlady. Onuň soňky jümleden ýüzüniň ýagtylmaýanlygyny görsädi, diýmek isleýän ýesasyz adam toňşurdy. Hawa Saragat siziň raýatyňyz bolan bolsa, onu başga gep. Şonuň üçin bir herekete dogry düşünersiňiz diýip umyt edýäris. Saragat takynnak pikirini humara goýan ýylçy, hanyň kabul edişini aşaklykdan syn etdi. Han eý görmüş, gyly bermedi. Geňdat. Mekterdir guşbegi beýle uly döwlet tary gepleşikleriniň gyýwada seýrek hadiseligi. Bu arada tejribeleriniň azlygy üçin birden ýalňyş haýmallyýan ýa seslerini çykarmany otyrdylar. Ýagdaý sallarlar oturan sahabatyň pikiriçi. Şu gezekki günorta taparyna giden hereketleri hany häzir Saragat barada kesitli bir zat diýmäge mümkinçilik beren okdy. Ol mar sarıklarynyň özelmi üçin Ekinleri at toynoklar bilen devsilep ýörke, sahabaty eýen mälim bulan bir sylsylyny ýagdaý usulapdy. Sowatlar Saragaty ýynyň Sultanmurat Mürde onuň diýişe çökdäli. Gyýwy bolsa daş, oňa habar ýerip kömek alýansak esli wagt gerek. Mürdäniň boldy köki ynha alkymynda. Hemmerini taşlap gyýwa gaýdy bermek hiç haýsy da ýok. Hana alaşy ähli hat iýermekden başga alaşy almandy. Olayda sahabatyň ýerinden gelen adamyň aýtmagyna görä, ol hatda şeýle ýazylan. Ömürlük memleket bolan hyýgo bilen Eýran döwletiniň arasynda köp wagtdan beri bir dostluk dowam edýär. Saragatda ýaşaýan türkmenlerim bilen köýneden gelen güpar nökerlerimizdir. Olar bize garşy eden jinayetleri we fitneler üçin towba edip hemde boyun egip, biziň ýanymyza geldiler. Bu howsary etmegimizi soradylar. Oy Eýranyň nawwaby Saragaty gabugdan boşasyn we gelen ýerine gaýtsyn. Atın bir tarapdan bolup göpar nökerlerimiz boyun egip ýal jümleler bilen nakkaşlanan nıgramazdan garplaryň teýinine ýatan bir hakykat bar. Tekeler hyýwa hiç wagtdan tabiinlik alamaty hökmüni atly bermändiler. Bitne, jinayet ýaly, asyl manysyna ýurdun içinde bolup geçýän hereketleri aňladýan töýdürlüňdi. Hyýwa işin hakyky boluşynyň garaşdyr halkyň çykyşlarynyň başga zat dälligini boyun almakdan başga laşgalyny. Eýdem hanyň Saragaty "Hey, men mülküm" diýmäge bugyny syýamy. Han Eýran ýylçynyň samsyk därligini gowy bilýändir. Şonuň üçin iň gulmanyny şu hatly wakadan soň ýylçynyň delillerini inkar edämek oňa zat düşmez. Emma bulurum hem mesel. Gurrunun ulusy entek öňdedi. Hanyň pikir girdawyny batanyny gören ýylçy şu ýerde ýene-de aşygy jaýlabatdy. Şahin şah Harizmiň hanyna uly hormat goýýar. Şo bir wagtyň özünde onuň âli jenabynyň bir zatdan göwülniň galýanyny aýtmalydyr. Döwletler arasynda gepleşikler, döwlet behwitli meseleler ýaşyrynlykda edilmelidir. Eýran öz hormatly goňuşdundan bir zat umyt edýär. Lewiz musulmançylyk lewzi. Darul Panyda lewiz ýetykady
darul baqida iman baýlygydyr. Ýeti duýgurlyk gülen tapawutlanmaýan bolsa, edil şu akanın üstünde pikirlenip oturan Nusir Han soňky derek düşündi. Ol ullukan gözlerini adamçy öküdünki ýaly bir agdardy. Han belli da. Günorta taparny şo hyýalynyň geçirip oturuşyny özüniň Sultan Murat Mürde salan oýunyny ýatlaýandyr. Tagabatyň alan habaryna görä, şo günler hyýgullar Horasanyň ýerli hanlarynyň biri Zafar aga kelatyny hatyn alypdyrlar. Horasanlaryň öz başdaklyk kılıgyny kim bilenok. Ýanky Kelat hanyň haty hem Muhammed Emin'in küýden deň diýen ýaly Sultan Murat Mürde bar ýa. Bu hatda Kelaty Hyýgo hanyň goşuny 60 000'den azal. Topunyň sany tajagy ýok. Kömek bermeseňiz men galamy nädip gorajagym bilenmok. Özüňizem gaty ähtibar boluň diýip galp maglumat berýär. Biýagda elbetde Mürdäniň ýalaşmak meýlini hatam güýçlendirýär. Üstesine Eýran goşuny gaýdyş paýdagyny göterenni Hyýgollar saragytlary Sultan Murat Mürdäniň üstüne kuşgurup başlaýarlar. Helki Kelatly bolsa Sultan Murat'ın 10 çoklu ulu olmadık koşunun sağını haktı. Asla şonunun başka, orasanını ağız doldurup aydar yar harbi güç yoktu haktı hem tekeleri haberlediyer. Şeylilikte Hyýgolların aşağıttan kömek vermek bilen tekeler Sultan Murat'ın üstüne solyalar. Çaknışıklar oluyor. Köp kanını külüyor. Levezli gurrun. Gör neme kaktırlıydı. Gör nirelerden gelip sıkıyar eken. Ene şonun süýnem han gurrun suňlaşdyrmakdan taklanýardy. Eger Eýranlylar basary bilen bolsalar, onu han üçin dili gysgylykdan başga zat däl. Lewiz musulmançylykda iman bilen deň tutulýar ahyry. Ýöne ýelçini jogapsyz galdyrmak göli. Muny hatam ýumsakar ederdi. Şonuň süýnem Eýranlylary götüni ur tutmagy ýynaşmakdan başga alaç tapmady. Bir alim mezhebine uýanlara, onuň hökümdarlaryna da uly hormat goýýar. Ýöne näme üçin Eýranlylar bizim niyetimizin goguduğunu görmek isleýäňdir. Näme üçin bize betguman bolýasyňyz? Ýörüte berilen öýke äheňini hanyň ýeňsinden duýmak kyn näli. Ýöne onuň urup aglamagyny sahabat oňa peýdalandy. Siz gowy agdadyňyz. Indi hanyň öňünde özüňiz aýdyň. Özüni gul edip badarda satýanlary, alim ýerkebiniň benneleri janyny bilermi? Han şu ýerde gözdi. Hasan bir Eýrana baryp halkyny ýetirip gaýdypdyr. Hanyň äheňi sahabata gaýtam kim yaramady. Goýgassyn. Özüňiz etmeseňiz başgalara ýol berýärsiňiz. Tekeleň ýumutluň, saryklyň musulman bennilerini gul edip satýan ýalanmy? Kelime-i şahadaty bir zaýdyn bendäni guly musulman bennesini adam bennesine ýugurmak bolýanlygy. Kur'an'ın haýsy ýerini ýazypdyr. Şeriýaty İslamyň sütünleri gel öz ýurduna goramasa gabatlyk bolmadymy? Sahaba sözüň turman kahan, yalan gepirip oturmaň, diýdi. İslamyň sütünne mümkinlik etmek hebes bolar diýip mekderem söze goşuldy. Siziň bir wada, bir zada akylyňyz ýetmeýärmi? Diýende hanyň sizi gar hem gatyrylmak göre garşyp çykdy. Egerde ol bibaş türkmenler sadyk raýatim bolýan bolsa, men her ýyl goşun dartyp marag dermidim. Olaň işi bize garşy hem topalaň turmak ahyry. Ýerçi ahyrym eşde gelýän dadyn diýdirdi. Gylgyny bilenem özüniň küni şapylatdy. Ah, şeýle diýseňizler, Hedretli han. Ýeýle bolsa diliňizden o taýpalyň öz raýatlaryňy däerligine hat beriň. Haýsy ki olaryň dine garşy uspy jinayetler öz başdak edýänliklerine şaýatlyk bolsun. O bize näme hereket etmeligimizi kesitlemegimiz üçin gerek. Sahabata dogurlanyp seredinle hanyň gözleri piýala kimin tegelenni. Olaryň içinde gyzyl çylgymlar adamçy öküdünke salym etdi. Töwerek alyp oturanlarda saňgyly peýda boldy. Tewekkül hereket saýla bolan sahabat sır bermän jogaba garaşdy. Birden hem bilen garaşynyň tersine han güllü. Soňra has gaty, has iç ýakka çüldü. Hat diýene. Anyň badabat saňa hat gerekmedi gyzyl baş. Muny sırtyna dürre bile ýenzip dagdan geçirip goýberýän diýerine garaşyp, bolan çoklugy düşün döwlet adamlarynyň şuur küden soň ýürekleri ýerine geldi. Köşkün içine umum gülkü tuttu.
Sahabat onlarca yerden topa tutuluna döndü. Senkilleyen sağlı aklı sakkallar mıngı kıyıgılışyan yal göründü. Terikleşen iyerli uşoklu dişler hasam üyüşündürücü yalraşyadılar. Yıltıllayan gözler olsa, ha kızılı baş, taptın geptiğin zıga adam yenge. Sen yahili pikirini, perimini bizim hanımı bir demde tolattu koyverirdi gerek, diyediler. Emelları gülüp bolunun son, han, hat diysene, deyip yine bir kitapları lıkırdadı. Be, hariyedim şadın hakit, mülkümün plan yerini sana bölüp beryen deyip kol boyu kağıt alıp öte çekmedin iyilsi. Oğlunlukta mathalı kâň aýdaşypsyň öýdýän. Bu taparky gülkü köşkü göçürýäne getirdi. Bir hakaret çekmek sahabat üçin alırdı. Onun higollary ulturatmak pikirem şunun bilen puwza çykypdy. Ýöne ýelsen tek onu oýundan ýelçeken okdy. Her bir şunun ýaly uruwurynda boyun tugunyp ýerlaýagyny ýitirip oturup berjek bolsa, şahyn şah döwlet wekili edip muny ýermez dahyry. Ösesine de işiň bolmasyn, eýem köp tat tutupdy. Hizreti Han, sahabat bir sayrağı morda mertebel seslerini. Gülkü üstündüğün meyvesi. Bizim maksadımız birege altanmak, değerli hakikat tapmak. Bir vaatlar Hindistan'na ulu felsefesiler olup durur. Elem hakta pikir yürütmek için olur, yürüytü dağılın kovuğuna gidip, dünyanın zowuk sapasından elüdüp terkü dünyarıkta yaşar ekenler. Onlarca yılların son şehirlere gelip cemaat yönünü biri bilen gep uruşturur ekenler. Şu yarışlarda hakikat yüzü çıkar ekeni. Aydaşık utuluşlu oluyor. Ana sonra utulun divanı özünün bütün ömrünü, zuvanlığını, bağışlanlığı, hakikatin hatırına cemaat ve birlikte her edip güler eken. Sebebi şol utuluş hem bir hakikat açıp dur ahire. Sahabat manilize güllü. Oturunun arasında anha men olsa gülemok diyen yankı bardygyny aňlanam bolmandyrmady. Käbir ýerlerde anzy alamaty göze kaklaşdy. Biz ýekliğimiz ile tekeler ıhtiyarında bulunmurdu. Alaman yettirmezdim deyip düşünenimizden soň aýtdyk. Soň sözüňizden bolsa şöwre many aňlaýas. Eger şeýle bolsa, Hanyň sözüni kesdi. Alaman etmän hey türkmen ýaşarmy? Emma biz olara jera berip ýör taýry. Hudaýar baý hit nazary bi. Abdullah Ýatawulbaşy. Bekman bi Bekeş halife. Dost Niyaz Ýüzbaşy, Ataja Ýüzbaşy diýip guşbegi tanaşdyrdy. Ine şuluň işi da goýun şapawullamak. Näme biz olaň ýüzünden diýip ýandyýdykmydyň. Ýagşydyr mülkeýde ekeniň diýip sahabat için gepletdi. Ýöne dile gelen başga pikir boldy. Emma türkmen barha özüge. Özgörde. Han ýene onuň sözüni kesdi. Öz adamlaryňyzdan ýagny salardan gylaw aldylar. Zafargul Kürtden gylaw alýarlar. Ýanky ady turanlaryň türkmen herdarlary bilelikde. Eýran adamlarynyň kul edip satýanlyklaryň bilemeýelim diýip guşbegide goşdy. Han soň sözden hasam gylaw aldy. Maňa gördüňmi? Belanyň körügi nirde ekeni? Ýa-da olurdy men jera bermelimi? Soňky habar sahabatyň ýüregine bulady. Ýöne ol hüjümden göri elden okdy. Siz gul satyn almagy gadygan etseňiz bolardy. Bilalmasak barur Bukhara alýa. Eýranyň iň agyrly meseleleriň biri bolan üçin iň bolmanda şu gurdan bir zat gadyn milli pasap eden kimde turwaşdan jüwütüne bir zatlar düşüren ýylşy berk durmagy karar etdi. Siz bir gadagan edin bolsaň Bukhara-da täsir eder. Tehrana getirilýän haryetler ýödüne hyridar tapmasalar soňky sil getirilen ok. Türkmeniň badyra salan her bir ýetirini siz 50-60 tylladan alyp oturýarsyňyz. Ondan olar abadançylygyň maýasy bolan ikrançylyk bilen meşgulanman gize ünlü kankap adam awlap ýörler. Hatta keramatly ýuliýalary ziýarata barýanlary hem tilan oklar. Sapawulçylyk olaryň kesbi kärini gürlepdir. Diňe harýedimde häzir 10 min eýranyny kulçulukda sürüýär. 10 min. Bu gadagalanly türkmen hyýy ötügüläsiniň netijesi. Galat bolsa aýdym. Hezreti Han.
Eger de siz şahin şaha hurmat ediyen bolsaňyz, eýrany ýetýärler ýyzyna iý berin. Bu onuň aly heretleri şahin şah üçin biçak uly sowgat bolar. Şahin şah onuň gadyryny bilerdi. Meniň halkym o ýetýärler üçin bazarda tylla töledi. Meniň soň raýatlarymdan olar zorlalman ahary. Sahabat üren erjel ýapyşýardy. Hezreti han, siz olary hazynadan töläňde eýrany berin. Ýeden hyzmatlaryňyzyň ügüdiniň artygy bilen doljak du iki uçtuzdur. Haçanna bir kyn ýagdaýa düşdiňiz, şahin şah size kömek üçin gerek bolsa 20.000, gerek bolsa 30.000 goşun ýerer. Ol bir sagynda töwekkelçilik güleşigini dowam etdirdi. Anha merov. Siz onuň üçin her ýyl ägir çykdyjy diýäsiňiz. Egerde onuň aly hezetleri şahin şahdan kömek sorasaňyz, mardan ýaňa agdynyň öt ýarlygyndan minämemi? Han ýagyşdan ýaman ýarylmady. Ýöne mer almakdan ötürü eýran kömegi. Hanyň gepleşigi jemlemäge meýildir ýaşarandyryady. Bu sowallar kelläni ýarjaklar. Muhammed Emin'in 100 gurrundan bir hereketi gowurýanyny kim bilenok? Mäkrem mihmana şarat etdi. Hanyň soňky sözi başdan towmurak boldy. Bolýa. Düşünen adama bir niýetimizden gowdugyny suwur ederiz inşallah. Soňra han ondan haçan nähil gaççykdyň sorady. Hanyň ýada ýüzüne tüdülýän gözlerini, parlayan agdyna terede oturan sahabat, gurrunu munun artık dogam ettirmeň ziyanyn başga peýda getirmejekdigini bildi. Kabul edileni üçin hana ullu minnetdarlyk bildirip, ýözüniň Maşatdaky Ali ibn Musa ar-Rizanyň jamiýygyny ziyaret etmek niýetiniň bardygyny, şonuň şüýnem tejeniň delegediň üstülen gaýtmakçylygyny aýtdy. Sahabaty uğratmak bilen guşbeg meşgul boldy. Ol tejen deleged ýorunyň hukuklugyny, garakçy tekeleriň we jemşitleriň ýan ýakynyna Urumstanyň dolunyp gelýän Buhara ýylşyny hem talanlyklaryny aýtdy. Sahabatyň öz pikir matlaby bardy. Teke ýumut kesi. Eýranny da guluga adygyn okdy. Türkmen ýo meselesi bilen garyklanyp uğraly bäri bolsa, hasam köpeşdiýärdi. Ol ulu gösegöşüň taýpy bolan ýumutlar bärik gelýärkä görüpdi. Gaýdyşyn bolsa tekeleri fiýinlejakdy. Şahin şah bilen bu hakda ılalaşypdy. Ol nägense taýpamyş bir tekeler. Japawulçylykdan gurrun çyksa ýöňe bilen şulaň ady tutulýar. Bulam asmanyň diňe talaňçylygy üçin sallanmanlyga belli. Özüne ýetik sebäbi bardyr. Köpden bäri şu pikiriň üstünde kelle döwýän sahabat, ol ülkede Güzaran çeşmesinin uzayıpsızlığı var da hakikatin üstüne köp döwünýärdi. Dağdan ýenýän 5-10 tane şildirep yatan çay, onça halky eklep bilmedi ahyry. Boýny emekden dağda da oňurmaýan bolsa. Baş bir ýerden dönmeli ahyry. Ondan bir zalata ýerdar tapylyp, olam bir bolguzy fetwa tuğuny götürdi. Garny hepge dönün kemmagal ýygyny düşüberdi. Boýny medetlik. Goý şeýle bolsun. Şo diýelmi ki hyýwanyň gün ortada badyny gasyryp duran. Garagymda ilerde hyýwanyň tamasyny üldürmekden ötürü garaşdyrlyk düşünjesiniň göz görüji alsaklaryň ýerini tapmak gerekdärmi? Türkmenýän atdan şoalyp egerde bir buýsun alýan bolsa, şonuň göz başy şol garaşdyrlykda diýelmi ki? Näme üçin bolsaň biýagdy peýdalanmaly? Aýtmaklaryna görä zanlar bularyň ýugurdyň üstüne ötüp bilinokmuş. Tehranyna hyýgoda Buharada ýol salgalsaň, şolaryň daşyndan aýryny görüň diýip gana aglaýarlar. Ýöne göre eger ýalňyşmaýan bolsa, olaryň mihmantyýlyk bilen meşhurdygy bardy. Eşidäýän ýalylar. Bilahil sapraz maglumatlar. Berliýän howsulany üns beripdiňde sahabat howatyrdan okdy. Ol gözsiz batyrlyk bilen tapawutlanýar diýen ýalançydyr. Yok, ol özünden başga bir gudrat duýýardy. Özü insan şagaty bolsa, onuň dilini tapçagyna bolan bir ynam ony puta urnalypdy. Adam ýyzleriň arasyna düşüp, olar bilen dost bolup bilýändiklerini okanyna, birjigem inanmaçylyk etmänni. Adamdan diňe adamyň ýigrinýän adamlar gorkýan bolardy. Insan perwer näme üçin adamdan gorksun? Susty belinde ne haýwanyň ýyrtyjy deger, ne de adamyň. Özündäki şeýle gudratyň göz başda haba düşünýärdi. Adam yürekli bilen iş talşýanlygy üçin şeýledi. Sahabat özünden hiç kimin alyp bilmejek ägir güýçli ýaragyna, şahir ýüregini, şahir diline bir baglaýadynyň ýady.
Ol türkmeniň magtymlygyny peýgamberiň bäri ýan saýanyny duýupdy. Ferdowsany da Mafizula, Nefime, Saada, Hafiza, Nuwaya garazy ogluny maýyllygyna meşdipdi. Gelişin bir ýerde toý üstünden baranlaryny, bir türkmeniň öz söýgüli aýdymyny buýurup, bagyşy tüýs göwünden turan soň, bagyşy inni meni satdy, ýa diýen neşderini onun göçkününe gowy düşünüpdi. Onun içine belki yankı gerçeklen adı bile girmelidir. Sahabat zahan keştedi. Yurt öğrenizdi. Adam öğrenizdi. Käte ol diňiş pikirler bilenem ýaşaýardy. Ýöne köşk kim iyi berjek adamsyň saýlamakda ýalňyşar ýaly. Sahabat döwlet adamsydy. Ol hanly gepleşikdi, goparyp bilmedik zatlaryny ýa-da gaýdyşdy, gadanyp bolmazmy ka diýen pikirin gefirligini. İyilşilik aydınlığı aytaladı. Emma Kuşbegi'nin tutuşu berkti. Ol tekeler mihmana bir deper getirdi. Öýler üçin aşağıdan çykylmaz masgaraçylyk boljakdygyny talgylanyýardy. Tahavat ýygullara kemhir düşündi. Olar munyň pikirini bilen ýarlylar. Ýörete iş edinip, munyň tekelere ýitirim etdirilmegini de ören ihtimal ahyrin. Ine şunun ýal gapyşden, galplykdan, armanyny ölümden muly tahavat gorkýardy. İlşin bigedek öňkü ýolunam arkarakdan köňlügünüň üstü bilen uğratdylar. O tarapy ýurduň iň hasyrly ýeridi. Täze arnalar çekilýärdi. Irat göçürli beltilýärdi. Köşke haryzmyň kuwatyny başgyryp görkezmegem gerek dahyry. 7-nji baş. Oňuň tirida waty diňe ýöldürnüm käýülip ýörün döwlet. Ýyl arasyna çykdygyçy. Bir kederlen sap bir owanyň ýokdugyny gödüne getirdi. Ol maýdan eberelerden başlap tekäniň iň ýokarky tarada bolan utomuş bilen togtomuşyň arasyndaky oňşuksuzlygy senini barp etýär ekeni. Nigde bartam gurrun şoňa tirgaýy. Adamlar diňde oturup ber. Şonu agdam anonmazlar. Asal diýerint başlarlar. Garşydaşlarynyň biýmamlydygyna teni ynandyjak bolarlar. Başga birleri öz duşman tiresinden ürstemdigini aýdyp ýögüler. Ama ala diýertiň jemgyýetiň iň diri hurmetlери beýlek has wajyp gaýry goýulmasy işler dälle şolar ýarydyr. Ýöne ýokary baskançaga çykdygyňça agdalylygyň agyrysy az duýulýan bolarly. Elbetde şonu ony köp bolup çekýärsiň. Ol her bir adama her günü, her purdotda gabat gelip durunok. Anga hoğun ketkuda faýlagyny ol ýokarrakda çakmışdy. Şonda adamlar gülüşip gitdiler. Elbetde her bir gerdenine düşýän agram ýeňilrek bolandy. Öýrük ýeňilliçe döwlet ýylara dawalar babatda odal sal eşdilýän. Ýene eşdilmedik gürrüňleriň jümmüşine uruldy. Asal olardan gerk käbi doýdy. Munyň düşünişine görä, şolardan iň soňy iň gabahady wekil ýagyşylygy diýilýärdi. Şeýhal oturdyň, ozam şükürle goşudyň arasynda başlanan bir ýagyşylyk gaty ula tapýardy. Tutuş ýeri bir-birine aly edip barýardy. Tekeriň arasyna agdalyp düşýäni gararlaň bir aňly adamsy has öňrek görüp durýan gurrun bar. Olaryň saraгаty aýrylyşyp ugramagy gararlara ýaramagandyr. Emma kötek güýçli bolsa ýuňgalyk gerek diýe. Kaýıl bolmasaň alasyň näme? Şo günler bu salar goşut bile Bekmuradyň bir ýerde jytta da mutda uruşup ýörünüklerini görüp syn edip durupdy. O wagtlar ýankylar 15 ýaşly bolan eken. Şundan soň o adam teke 2 zarp bolar diýip welilik satypdyr. Her iki oglunyň arasyndaky dawadan beýle ul netije çykaryp bolmajagy belli zat. Elbetde ol goşut bile Bekmuradyň beýleklerini tapawudyny saýgarypdyr. Dogry olaryň ýeke şahs hökmüne däli. Tutuş bir ýyly aňladýanlyklaryny bir syýynçy adam duýupdyr. Şu aradaky ýakymsy oýlaryň läbigine batyp ýörke, ulany handuri, pereňi öldürüpdir diýen gurrun ýyllaryň çakan ýaly bolup, saragat ogularyny ýaýrady. Geňger ulany ýylýän aýal maşgylady, ulyk şemal bolmaly. Ödüm ýaş adammyşyn. Şalha batyryň jigitmişin. Dogrudanam şalhanyň özüne gaýrydyr diýen daýaw, edenini bajysy barmyş diýerdiler. Ähli saragata uly gurrun bolan wakany ýyl her ýere düşündirýärdi. Ahyryna gelip duran ýerler şu boldy. Ulany düýnüň durmuşa çykartdylar. Adatda bolşýaly, ony gyýdylar ayak ýoluny gelirinje kilipdirler. Şonda gyýdylaryň biri beýlerden geçip barýan 3 tane atlyryň birini görkezip, "Halha, Nur kakamyň ganynar" diýipdir. Şol hanurdy perden diýilýän ekeni.
Nur diýilýän Udaanyň gaýnatasy bolmaly. Udan ganyňyzy alypmydyňyz diýip soragyna gyýdylar. Ýok diýip jogap beripdirler. Udan giýji erkek eşigini giýipdirdi. Atly ýaragly Han Nurdynyň üstüne barpdyr. Ony daşaryk çagyryp beýlelegem çekipdirdi. Nähakkan ýokupsyň? Oğuşthan çagyr ýadypdyr. Tekýanyň zor ýeriniň bolan gidem Han Nurdy, "Goşut kimmiş o meni çagyrarsa" diýipdir. Udan gylyjyny sogragadı, onuň edil boýunyň çykan ýerini halaýdypdyr. Aýtmaklaryna görä, kelletini alypdyr. Getirgem agasynyň Şalha batyryň öňüne oklatdyr. Eşitip otursaň bu wakanyň öz köýüni taryhy bar eken. Dekele gün matardyň tarapda gelen surlary 40 san zalatay. Şowatlar şu etraplarda ýaşaýan salarlaryň ýarlygysyny dewlepdir. Salarlaryň namzasyny galman güýçlerini toplap, bularyň baryny ele salypdyrlar-da ýeke-ýekeden damagy salypdyrlar. Soňky damak işini amala aşyran Nur diýen adam bolupdy. Nur şonu 39 damak salyp ýekejerini aman tutdyrypdy. Olum Şalha batyr bolmaly. Şeýle etmekden sebäbi bir wagtlar Şalha muňa uly ýagşylyk eden ekeni. Onuň taryhy urda şeýlerek. Onunum ýöňrek tekeleriň saragata entek gelip ýören mahallary. Wekil taýpasyndan Bekmuradyň bir gardaşy Burko taýpasyndan biriniň gyýdan tüýräpdir. Ol her gün Nurynyň uýasy bolmaly. Bu gyýdy ýank aýar edilipdir. Emma ören siltey tutýan eken. Söýýär eken. Haramzada diýip halis goýmanyň bir gün gelip, haramzadanyň kimdigini bilýän näçin diýipdir. Kim? Palanyny aňtaň diýip, gelin bulan tüýüz jigerinden tutup beripdir. Şeý diýilen soň isteseň islemeseň anyňa ýetmeli bolardy. Ondan aňta urýary görüp 5 tane edenini oğluň enesi gon heleýiň Atbakar bilen arasy bar bolýardy şaýy. Bular näme çeklerini bilen oklar. Enelerini öldürseler, sırlar paş boljak. Bir şäher etmeseň bir işi ýanky gelin bilýär. Ondan maslahat edip Atbakar bilen şu gelini öldürýärler. Ýöne ýoguny ýanyna geçserim Atbakar diýir galan eken. Azar ýetenlerdir. Ondan hakykata bolşýalaydypdyr. Şundan soň olalım uýas sürelerini ury, aral mawkyny duýa. Ahrim amatyn salyp öz giýusymy öldürýär. Ondan gaçyk bolýar. Şo wakalar bilen bagly bolsa gerek. Bekmuratlar neberesi bilen mara geçipdir. Nuri gaçyklap ýörke ata Şalha duşýar. Şalha muny köp wagtlap gorak saklapdyr. Soň Nurda şyraga çekilmek üçin salarlan ketgudasy An-Nugly başarjynyň hyzmatyna bardyr. Özüni kimsiz aldyrym soň An-Nugly muny ogullyk edinipdir. Ana şo günlerim helki ýarlygyşylyk hadise bolupdyr. Inni Nuryny Han Nurdy perreň öldürüşi. Ojam şükürüň abry petelip gowuşdyň beýgelip urmagyny wekil taýpa kaýyl gelmändir. Gowuşdyň işine her edip pesip pesgel beripdirler. Ojam şükür Han wagtyna mary itejen saragyt üstüne geçýän ýögda ýollarynyň ýeketek eýesi hyýy ekeni. Eýwanyň bir ýeke gözlügini inni mazal agzlan uran gowuşdy ýatyryp ýollary hemmeler üçin asyp edipdir. Eýran Buhara kergünlerin talap ýörenleri mazal daratdyr. Talan gadagan edýär. Bir ýagda ýerli halkyň edil gözüni degäýär. Inni harit 3-4 ýurtdan gelýärdi, täzirliň öz arasynda bäsleşip durapdy. Her kim öz haridan geçkinletjek. Muny elbetde birek-birekden gowy önüm öndürmekligiň hemde bahany ardanatmagyň arkasyndan gazanyp bolýardy. Ondan şunun ýaly bäsleşik alyjy üçin peýdal bolmazmy? Bir tarapdan halk işinde gowuşdyň abryny göterýärdi. Ikinji tarapdan hyýwanyň söwda ýeşi üçin urgudy. Federally hyýwa paralar gowuşdy ýigrenýärler. Käte asrynyk bilen käte baş bermelikden Eýran Buhara kergünlerini azar bermeklerini talamaklaryny dowam etdirýärler. Bu abatda tüýüz ýakan tanadanlar Kelhan kepeli Han Nurdy perreň dagydy. Bir danýamanlar bu kärlerini goýmak isleýän okdular. Dogry ol bular üçin uly bir gadan çeşmesi. Ogrin edýärler emma keten okdular. Gowşat bularyň ýerine adam salýa aňtaýar. Ahyrynda da eň soňky tawşyrygyny berýär. Şuňa sırty mazal awan bolmaly. Han Nurdy özüň yamanlan Nuryny ahyram öldüripdir. Şalha batar dostuny güparlygyny görkezmek üçin aýallygyny udany Nurynyň ýetim galan ogul amany beripdir. Serede oturdum. Bir de wekil ýagşylygy diýilýän bilen satlyşyp gidýär eken.
Asaly şu sakdy, gaýsy waka bolsa, ýa-ha şondan kökalp gaýdy, ýa-da şoňa syryp gidýärdi. Tira ara, taýpa ara dawalar milli bir töwlük daragytyny içinden iýip pakır edýän gursuk akyry. Ýok, ol ýokary baskan çyklar çykdygy çagatarly. Adamlar howunky ýygnakdan topor-topor bolup daganlaryny kikirde kikir boluşýardylar. Ýöne şo basyk gülkü ýürekden çykýarmydyka. 8-nji baş. Eýranyň daşarky we içerki aradaky hywankynyň sakydäli. Hywa ile deňişlerinde Eýran uly ýurt. Bulan aýdyşy ýaly Eýranyň Hywa ýaly 20 welaýaty bar. Uly ýurt bazarlary Hywa daşarakdan haň urýan bolsa, muny doýmaz bolmaz koltumlaryny dakyp barýardylar. Bir uly sinasyny goparyp alypdylar. Kawkaz mülklerini ak paşa gereklepdi. Dogry Kawkaz şahyny-şahlaryň destleri ýokda mahaly ýugdan lukmasy. Ýöne barwur gelmegizler muny üýbe-üý paýlaşmaklyga niýetlerini düýnýärler. Fars aýlygyna İngilteriniň toply gemleri bir ýem peýda boldy. İngiltere ýakyn we orta günlerde Angliýa şeýle atlandyrylýardy. Soňky wagtlarda iki tane işdämin düw, biri gün ortasyndan, bir demir galgyndan iýinip heme bir-birine hıngranýardy. Hemem sen meniň bilen däl, oň bilen hamsam diýip iki ýerden muňa azar berýärdiler. Herse bir ýurduň içinden özdiýen adamlaryny tagta çykarjak bolupdyrjakýardy. İki hazmeligiňem bişak uzaklar nazarlanan bettel niýetleri bar bolardy. Soňky wagtlarda olaryň ikisiniň hem ünsi Türkistany gönüňe çemelli. Ýöne iki tane äpet gapdalynda garpşardy. Seni awat galdyrlar öýdýämiň. Hassa beteri. Ýol seniň üstüňden düşýän bolsa. Munyň bilen turýan jenjelleriň hem olaryň öz arasynda oňşuksuzlaryň hem dügüni häzir. Günne göre Hırat tarapyna syrýardy. Inne 10-20 ýyl bäri Eýran Hyrada ýerliýine goşun turýardy. İnglis döwleti orada ýetişip bildiginden dermarş edýärdi. Hatda ýaragyly gaýtogulym gürkedýärdi. Hyrada bir baýhem uly tögde merkezine Owganistanam aşaklykdan Buharada hantamadı. Uly döwletleriň her gaýsynyň Hırat etrapy awatda ýürüdýän tiýadaty düşünüklüdi. Ýöne Hyrada eýe bolmak uğruna çykyş edýän goňşy döwletleriň esaslanýan delillerine näme diýjegiňi bilýärlerdi. Biri tarih tiýadaty, biri jografik tiýadaty, biri dini mezhep tiýadatyny, ýene de biri gany şuňy ýerleýärdi. Eýranyna gardaşyk düşünükli zatlar gitmey. Eýranyna hatda döwlet ady babatda jedel ad edilýärdi. Jedel ad edilýärmidi. Bir muňa Eýran ise başgalar Persi diýmäge başladylar. Watanyň jan köýürleri üçin munyň her gaýsynyň özüne ýetdi artykmaçlygy bar. Eýran, bu gadymlygy, göwrümlüligi, diňe milli däle jins aýratynlyklaryny özüne siňdirip duran bir zat ýaly. Persiýa. Her bir millet şo ýurdun hak eýesiniň özlügini döwlet okudugy adyny goýmak bilen alamatlandyrýar. Şunun aladasyny götürdü. Dogry götürün zamanlary köp bolupdy. Ýöne götürmeklik meser etmedik zamanlarym kenni. Bu zatlara ýurdun şuňur taryhyny iskin teretmeden düşünäýem bolany. Hırat jografik taýdan Horasana taýylýar. Horasan bolsa Eýranyň şeýratlaryň raýalyň iň agyrly ýeriniň biridir. Elbetde munyň özüne ýeter tarih sebäpleri bardy. Hemmesi onuň farsy dilli, hem de türki dilli halklaryň sepleşýän ýerine ýa-da gadymy ägir döwletiň Eýran hem de Turan bölekleriň sepgidi bolup durýanlygyna dälmiki? Kä türki döwleti, kä farsy döwleti, kä şaý döwleti, kä sünni döwleti girip ýörmekliginiň sebäbi hem şo ýaly bolupdyr. Bir tarapdan muňa dawa edýänken, ikinciden bir öz başdaklyga meýilli bir ülke. Fitnelerim bul goýruklarym şu ýerde ýeterlik. Halaryň fitnesi ýapýan ýatyrylmadymy? Ondan Horasanyň bir goly bolan Merw meselesi Eýranyň böwrüne tanjy. Hökümdarlar iş ýüzünde nähili edetselerem, iňgulmanyna görer göze kanunlaşdyrmagy tyrjyşýarlar. Ýerden soň bir Merw kim toplagy? Umumyň şu zatlary azy kenni düşünişmek üçin iňgulmanyna soňky zaman taryhyny kysgaça ters almak üçin gerekdärmiki? Munyň üçin Ýunanystanyň Hindistana, sınmasyna çenni ýaýran, ýokarda Türkistan, aşakda Arabistany, garwan gadymy Eýran döwletiniň.
Araplar tarapyndan sıyndyrylanyň soň, öz hususy mülkleriniň hem 900 ýyllap başga memleketleriň düzüminde bolundygyny, ýa-da öz başdak döwletiň ikilenç döredlendigini hasap almak berýär. Soňky 16-njy asyryň başynda Sefewiler Gydylbaşlar emele getiripdiler. Orasan diýilýän ülke Sefewi döwleti ýüze çykmadan ýoň Teymurlaryň bir şahasynyň gelinedi. Asal Harat şolaň paýtagtydy. Şeýbany hanyň başçylygyna Türkistana dökülen özbekler Teymurlaryň kogunlarynyň soň asalym Haradym eli saldylar. Emma tezden Horasan maşady, Merwi, Harady bilen birlikde Eýranyň mülküne girildi. Şunun ýa-da Kandagar tarapy Hindistana baryp beýik Mogol döwletini döreden Teymurlaryň biriniň zomartlyk arkasyndan Eýrana goşuldy. Ol öz ýurduna gozgulun turup, Eýranyna gaçbatylga tapan Humayunny, Sefew paşahy birinji Tahmasp, oňa diňe penäkärlik däl, tagyty gaýdy bolmagyda kömek edipdi. Şondan soň Owgan ýurdunyň Kabul, Balx vilayetleri beýik Mogollarda galyp başga Eýrana geçdi. Ýöne 16-njy asyryň ahyrynda Horasanyň uly bölegi Merw bilen Harat Bukhara tarapyndan basylyp alındy. Beýik Mogol Akbar bolsa, Owgan mülklerini ýerine gaýtarmagy talap edip başlady. Şo wagtlar Eýranyň alzyrydyan esasan Osman türküýesi. Kawkaz hemde Arap mülkleri uğruna bir kezinin 16-njy asyryň başyndan bäri şo gemiriş görüşleridi. Şeýwanlaryň eýlen Türkistanyna täze emeligen Bukhara hemde Xiwa şondan peýdalanyp, beýle tarapdan muny şekelýädiler. Sefewiýlerin güýçli paşahy Şah Abbas Türk guruşuna garak etmeden peýdalanyp, tezden Horasany Nişapury, Maşady, Harady, Merwi bilen bilelikde Bukharadan gaýdy boldy. Ol şo wagtda sen ýerine gaýtarylan Kandagar ülkesini hem Jahangir paşadan ýeňip aldy. Eýran memleketinde halk gozgulunlary ýerliğine bolýardy. Olaryň käbiri ijtimai häsiýetde, ýagny agyr salgytlara garşy, käfi din häsiýetde bolup, şiýaýetin beýleki mezhepler kısmyna garşy, ýene biri milli häsiýete ýa bolup, Gydylbaş Fars agylygyna garşy güýnükdirlendi. Käte boldy hemmesem utlaşýady. Gozgulunlar ýa-da Sefewiýleriň soňky paşary Emelhi we biregim Şah Süleyman, okuyupdy we erkse Şah Hüseyin wagtynda köpelipdi. Şol gozgulunlaryň ulusy 18-nji asyryň başlaryna Eýranyň Owgan mülklerine turupdy. Kandagarda başlanan gozgulun Harady geçipdir. Gozgulun soňy Eýran agyrygyna garşy uruşa girilipdi. Şol bir wagtyň özünde ol uruş sünni şaý uruşam bolupdy. Owganlaryň desi ýokda gelip, olar asıl tutuş Eýrany basyp alypdylar. Owgan agyrygynyň soňuna soň güýçli paşa bolan Nedir han çykypdy. Nedir tagta çykandan soň öz daşar ýazynyň baş uğruny Eýran mülklerini ýara güýjü bilen giňetmekle öňüpdirdi. Ýöňülene gaçlyk Owgan talaňçylaryna gaçwatalga berýän bahanasy bilen beýik Mogollara garşy uruş eglan etdi. Onu derbi dagyn edip kemsiz talady. Hint derýasyndan Gulmatardaky ýerleriň älisini Eýrana bermäge Muhammed Şah mejbur etdi. Buharany Xiwany ýeňip özüne golasy edildi. Osmanlary şat üstünde şaty görkezdi. O tarapdaky giderlen ýerleri gaýdyp aldy. Nedir Şah öldürilenden soň goşun terkedelerinden biri Owganlaryň Abdaly taýpasyndan Ahmet Han Kandagar, Kabul, Gazna, Peşewar şäherlerini Eýrandan bölüp aýryp, garaşsyz Owganystanyň düýbüni tutdy. Soňra oňa günnäwir Eýranyň sünni halklarynyň aglabasy goşuldy. Bu ýönüşükden halkynyň esasy özbek, täzik, türkmen, hazar, şemşit bolan Hirat özü peýdalandy. Nähirler bir garaşsyzrak ýagdaýa çykdy. Eýran köşügi onuň üstüne öz dikmesini berýärdi. Emma ol özüni ilgarama sahyp durunokdy. Horasanyň Eýrandaky bölegi Maşat etrafym ondan gylap alýardy. 18-nji asyryň 80-nji ýyllarynda Merw ülkesi ýene-de Bukhara tarapyndan basylyp alındy. Şeýlelikde Eýranyň günnäwir mülkleri parça-parça elden gidip barýardy. Olaryň hasabyna goňşy, bäsleş döwletler güýçlenýärdiler. Meselem Harady aşaklyk bilen Owganystana alyp barýardy. Üstesine onuň bilen soňky döwürlerde ingilisler gyzyklanıp başlady. Ondan ne beteri, Haradyň üstü bilen Horasany aýrylaşyp,
köşke garşy iş görýärdi. Alayda eýlanyny öýdüni ortydynky ýaly hukuklary berilmeýänligi üçin. Eýran entek Fatih al-Şah wagtyny Qıradyň üstüne goşun türkdi. Emma 1834-nji ýylda onuň ölmegi tagyt mirasary Abbas Mürde hem şondan bir ýyl öňüripdi. Bir işi ýyly çekipdi. Soňra Şah Muhammed Qırada ýangydan ýürüş gurady. Emma inglizler bir işe ýol bermejekliklerini açyk aýtdylar. Qırat ýaly Bay welaýaty gidermek Eýran üçin uly ýetkidi. Ýöne ol has güýçli has işdämen inglizlere gerekdi. Türkistany bu tarapy süýşürip uran uluslardan öňürtmek. Kawkazy özünden öňürden uluslardan zor görkezip almak üçin Qıratdan amatly badalygy köpüri ýokdy. Nähilim murda Eýranyny Qırat meselesini baştan aýlanokdy. Amatly pursuda garaşýady. Hostosy az bolmadyk siýasatyň birde türkmen, Ilaytyda mer meselesi. Soňky wagtlarda köpürenç Mar diýip atlandyrylýan bir ýar. Türkmen ülkesinin iň baý ýeridi. Buhara Şamrat Gül namynyň basyp alan marasyny elle uzak saklap bilmeýänni. Onuň bir sebäbi bu tarapda Iratyň türkmen taýpalarynyň hasabyna köpelýänligidir. Her bir halkyň öz watany uruny zan köýürlük görkezişi kerekenki alýar. Ikinji sebäbi Buharanyň beýatleşi bolan hywanyň soňky ýyllarda bir näme şowlamagydy. Ol onun meşhurlykdy. Sultanna Muhammed Eminiň döwrüni Buharany bir etrapdan koýup çykarypdy. Ýöne şol ilkinji ýagdaý Buharanyň aýagyny tiberdedil bolsa, hywanyňka ýer tutduraýmalmyşmy? Türkmen ilaty hywy emirlarlaryny da boýnagan okdy. Buharada hywada mara näse eýemtireselerem, Eýran bir ýagdaý ikrar eden okdy. Ýa-da birinji Şah Abbas we Nidir Şah döwürlerini Eýran renkini goýrusrak salmak üçin bir baý ülkäge göçürilip getirilen Gazar iraty bilen aragatlaşyp buta taklap. Amakly girişmekligi ýene ýylllara goýup berdi. Mara ellegen okdy. Nidir Şah öleli bäri türkleriň bir täkli hüjüm edip ýörüşlerdi. Bir tozdurucu uruş, uruly kişili hareketmeler bilen ýaraşyk şertnamalary we olaryň bozuluşlar bilen inni 350 ýylyň mer dowam edýär diýen ýalansy däldi. Ýöne Türkiýe soňky wagtlarda özünden ýokdy, ortaýda sataşyp, bärik zor salmasyny goşulýardy. Soňky 20 ýyllykda Saragat mar etrapynda bolan özgörüşlikleri hem gözüňde tutmak lazymdy. Saragatyň saklanrak salry ýylaty köp sanyny teke taýpasynyň hasabyna täzerildi. Soňkylaryň bir tarapdan öz erkli ýaşamaklary, ikinji tarapdan Hani hocam şükürün hywa ýykyn etmegi Eýranyň peýdasyna däldi. Mary bilen aralyga ulyp böget batyrypdy. Ýönen haýan ýakyndan bäri gyşarnykly tarapdary gowuşlyň öňe sürüp başlamagy. O ýerde siýasy ýagdaý diýip özgürdi. Täze siýasat olardan salgy dalyp ýören hyýy üçin urgudy. Deňe şunuň özi Eýranyň öňkü salry raýatyny elden gidermek bilen çeken ziýanyň öwüdini aňyrýanyň dolurýar diýeňem ýalňyşlyk däldim. Öz topragyny özüniň eýdigini subut etmäge çalışýan gowuştgan, hyýy paradlaryň tögdä ýollaryny babatda girden karam düýgünlerini ýatyryp, islen döwletiň kergeni üçin ýollar açypdy. Eýdem şunuň özüne emedigmi? Esasy utuş bolsa, hyýy agalygy bilen salşyp ýören marlylar Saragat tarapdan kuwatlarga tapanyp garşylyk güýçlendiripdi. Umuman häzir hyra düşünüm. Mar şünem göreşe çykjak bolsaň, çykmal burdat gelipdi. Bu meselelere barada gurrunlar köşkden gün geçdigçe gyzyşýardy. Gurrun barga getdinden aşýan Muhammed Emin bilen gerek bolsa onuň öýe topragyny jeň tutmaklygy şeýle barp ýetipdi. Hyýwanyň nähirräk döwletdigi bir ýerde odurlunym hemmelere mälimdi. Soňky wagtlarda ýygyran maglumatlar onuň telim asar ýyda galyp gelýän bir jemgyýetdi hakyndaky düşünjäni hasam berkitdi. İki taraplaryň uruşlarda Türkiýe, hatda İngiltere, Orsiýet ýaly ýapetler bilen süýnekleşip berýän Eýran onu gördüm etmezdi. Ýöne başga bir piýatkelçilik bardy da. Onu nazar almadyk mümkin näli. Arartda aýylgan şöl ýatyrdy. Onuň üstünden iki waka ötmek ähli uruşdan aýylgan boljakdy. Şeýledigini bir olu gören adamlar has ynandyryjy deliller bilen tutlanýardylar. Şundan soň Sadry Azam Şahyn Şaha şeýle maslahat berdi. Sadry Azam Eýranyna hökümet başlygy diýmek.
Hyýwanyň üstüne leşker dartyp onu ýeňe ýenmezdi. Ediljek harazatlaryň ügeden dogrup biljek däl. Egerde diýer waýatlyk bar bolsa, kılıçlar galkanyň ýerine, galalar ýykýan toplum ýerine galam ulanmagan bolar. Bir näçe tedirhat bilen Muhammed Eminiň aýagynyň astyny köwmek gerek. Şu pikirem mügesa kılınmy. Ondan gerekli hatlar ýazylyp ýanynyň peşkeşleri bilen bilelikde saragyty we maraý berildi. Harbi wedir Aslalullah nürde ýokurda agdaran ýurtlaryň halklary bilen el maýyşlykly iş alyp barmakly tapşyryldy. Gaýdy ki saragytyň we marynyň ilaty öýlerini howpsuz we önamly duýsunlar. Şeýlelikde hyýwa hanynlar el çeksinler we maşada gelip öýlerine häkim bilmegi haýyş etsinler. Şu permandan soň Orazhan bilenni, gowşut bilenem uruly kişilik gurunlar bolup geçdi. Ýarynyň has güýçlenýänligi, hemde tutýan ýolunyň aýyl-haýyrlaşýanlygy bilen baglanyşykylykda soňky günlerde gowşutyň üstüne ýene-de bir täsirli emellari berildi. Ýanynyň iki dany zan penafi bilen gelen galawutly mehmany gowşutyň ogullary Babadyr aly garşylady. Mehman özüniň Afsulullah Mürdäniň ýanynyň gaýdanlygyny habar berdi. Ol gowşudy hanlygy bilen öňünden gutlandan soň özüniň hyýwada bolanlygyny aýtdy. Olaryň günorta türkmen topragy we taýpyr rakynnak pikirini özü ma'lum etdi. Hyýwanyň sizden el çekmek pikiri ýok. Tä puto garşylyk görýänçe çekmedim. O siziň arkaňyzda hem sypap bolar, sizi apala we görür sizi arkaly diýer, afudu diýer. We pallir garasay. Hem şo bolan bolup gelip ýörseňiz, kelläňizden ogzur aýyrmaz. Äger bolun gowuşdan, siziň häzir uğruňyz düzüg. Şu ýoluňyzy mäkäm tutun, biz siziň arkaňyzdadyr. Sag bolun. Gowuşut minnetdarlyk billerinden soň şeýle diýdi. Men ýylyň hanyny. Ýöne öz gönüme laýyk zat aýtdyňyzy aýdyn. Hawa, öz weriýetlerinizi aýdyn. Weriyet diýmek pozisiýa diýmek. Gowuşutdan her kirat öňünden gepleşilse ýaşy. Şuň kun hyýwadan ejizsiňiz. Şondan ötürki gelecegiň hatyryna biziň bilen ykbalyňyzy birleşdirseňiz maksady laýyk bolardy. Biz gazaply dost uzak giderdiň pähme ermeli bolarys. Onuň üçin siziň gullugyňyzy boş goýmaz. Siziň sögüdä ýollaryňyzyň açyk bolmagyny boýnumyza çekýär. Onu gorarsam, biziň hyýwa agyryna garşy durmagymyzdan çykýan netijeleri bolsa, öňüňiz hesapla berin. Onuň soň biz degmedige degmeýän paragat goňşy bolarys. Ýene-de sizem gol dostsyňyz, iki tarapy peýdal sögüdä bolarys. Ana biziň gedip biljek zatlarymyz. Inne bir aýtsak dadym. Biziň üçin hemme zatdan garaşdyrlyk terur. Şonuň üçin hem hyýwanyň gadabyndan tapap, başga biriniň gujogyna öýlemedi urmazokdygymyza düşünüň. Mehman bu wagtda ýagyşdan ýamandan söz aýtmady. Başga bir mesele açdy. Gowuştan Allah Teala'nın iradaty bilen, taryhyň emri bilen Murwap boýlaryna guzutan Merw şäherine Eýranyny ilat urnaşypdyr. Egerde siz ýanky weriyetde durmakçy bolsaňyz, Şahin şah o ýerdäki halkyny howaslarsa goýup bilmez. Mesele hakynda näme aýdarsyňyz? Maraly pürsýanlarmy? Gazarlar diýip mehman dödüşi berdi. Biz olara şeý diýär, öldürüm däýerlip duranok. Ay hawada her ýurtda uly halk haýsy bolsa, oň uraklarym şo boljak bolup garagadardadyr. Bolýar ýöne işleri. Ýöne ýanky howaslarçylyk diýeniňiz. Biziň ahyrky maksatymyz türkmen topragyny bir döwlete birikdirmek. Onuň orta arasyna bir halk göçüp gelen bolsa, biz onu şo oturan ýerine köne döwletiň düzümine geçirip bilmeriz. Ýa-da olar üçin başga döwletiň düzgünini bir ýerde gurduryp bilmeriz. Inşallah döwlet kurulsa, ähli musulmanyň hakyky diň bolar. Gurhan şonu buyurýar. Biz onuň asla çykmaz. Asla hiç bir halkam kemsetmek bolmaz. İnsan hyýlamalydyr. Egerde şeýle etmesek onu bizden nägili diňi aýdyp bilersiňiz. Biziň gidýän ýerimiz ýok. Şeýle. Gowuşutdan başga bir musulman paşasy. Ýagny Şamrat Gülnamy 60-70 ýyl mundan öň
Merbi batyp alan soň gazarlaryň bir topuryny buhara göçürüp zor lösünne gördü. Yeri muňa näme diýersiňiz? Men bir halky zor bilen göçürmäge, öz dini nanjyndan zor bilen döndürmäge düdürkedil garşy. Egerde kim halk öz ýurduna göçüp gitmek islese, ýa-da ýani bilen ülke öz erkine göçüp gelmek islese, onuň öňüne mene begot goýmazdym. Awa ýöne bilen topragymyzdy özümiz bilen deňzähme çekip der döksün. Gerek goly ganym döksün. Bir adam moý arna galyp, jugdady aňlykda mal wakyp, gan döküp, beýlekem şäherde salkyn jaýda oturan ýerinden bile gep öwretjek. Nagyl okujak boldy. Terediniň başyny tutup çürkäp durdy. Gan der bolup öňden adamdy ananjaňlygymyzdan peýdalanyp. Allah barsa onu oňuşmaz. Şonu aýdyp goýýyn. Dogry türkmen sadadyr. Daştan gelen kim käs toguşan tüýrak bulaýandygyny da gelişmendirýän näler. Şoňa ýözi kaýyldyrym görüp bir tähel dili salgyrt bolsa özünden ökdedir, sowatlydyr, köp bilýän röýdürýär. Emma biz öz elimiz, öz ýakamyz bolursa, halkymyz okuduruz, körlükden açarız. Bir şu günkü akylymyz bilen tanaýanlar şoňa bil baglasa, şu toprokda gaty bir kökurmasynlar. Öte düşerler. Yok, biz ýokman köpçüliklerin gözükmelileriz, okamalylyrys. Gafyrlykdan açylmasak, aljak ýolumyz bolmaz. Goşduň aýdanlar bilen lalaşmakdan başga bir amatly zat görmedi gerek. Emeller makullyjy alamat bildirdi. Hayret menem täze bir teklibi öňe sürdi. Siziň alamany bir bet zadyňyz bar. Şonu bet etmek lazım. Goşdan. Alamany iki başdan ýatyrmaly. Bir öz tarapymyzdan onuň garşysyna amakly çykarys. Hop, ondan İran'dan aran ýetirlerini tekeler, goýýyna gaýtarsynlar. Şahyn şah şeýsleňiz siziň gadyryňyzy biler, goşdan. Biziň ýerlerim telimsiz size gulçulukdy. Sany diýsen. Hala torbada kagazdyr. Bilýän. Bir tarapdan bir işin çözüljeginiň uzy giderler. Ýa-şy Hywa Bukhara tasyryndyr ýygyna dolap bolmajagy düşünüp durýar. Özümizde garynlaryny gulgyryna gedip benni ýagdaýda saklamak kylygymyz ýok bizim. Olar derro gaty skara bolup gidýärler. Oğullarymyzy aýlanyňda göräýin. Zynjyryny şakyrdatyp ýören benni tapmarsyn. Hemmesi erkindir, öýlüdir, maşgalalydyr. Öz bir-birimiz bolup gidenler. Goşdunkuda bir gerek bir näme ýumurlamak, şişirmek owazy ýok derli. Ýöne oturan ýeriniň alan bir takyk misaly göri, hakykatdan asla ýüzüňe bolmady. Bir daşary, aýak sesi gelip duran gapdalaga girdi. "Ali, han bärik gel." Helki mehmanlar garşylanlaryň biri. Ýense tagy syýrdym. Burunlugrak garaýaga jigit gallaglyp güleçerek girdi. "Kaka näme hyzmat?" Goşut otur diýip işaret etdi. "Ine, şu Ali, men ogullum. Goý özüni çyksa ýagdaýda bir düşüşini gurrun bersin." "Beli aýtsyn." Ali bilen galyklanan mehmanyň gözleri ýeterli. Öz hakda gurrun görmäge ýögrenişmedik. Ogulluk sözüni aýtmaga ören meýilsizligi, asla oňa agyry gelişmejekdigi bildirip duran Ali, göwnüsi oýkun jyragyna goşup, "Aýdy ber oglum" diýip gollaw berdi. Bu sual şeýlere ýüze çykdy. Kimsinjek bolmady. Göreýmäge akylly alaha şunlakaýdygyna göz ýeten hüngürläp başlady. "Meni näme beýledäki dädim getirip goştany ogulluk berdi. Indi men şu öýüň hak ogly." "Berekella" diýip goş teslendi. "Siz haýsy garadan gaýtdyňyz?" diýip mehman sorady. "Biz şonu ýaly 2 gün ýol göredik. Kiçirek galady dağı içinde. Kala Yakut diýip bir ulrak şähere bazara da gidiýärdiler." "Diliňiz nämedi?" "Biziň galada türkçe gepleýärdiler, bir farsy dilini bilýärdik." "Ýeron soň diýädiň seni näme üçin goştany getirip tapşyrdy?" "Biziň maşgalamyz köpdi. Biz 9 gardaş bajadyk." "Näme üçin ala böyle goştany? Näme üçin olar o bize köp ýagşylyk etdi?" Meselem ataşir epedilýän. Ol baş owasynyň biri bar. Şo biziň galamyzy ýetir sürdi.
Şo gezek oň ýanyna 40-50 atlysy bardy. Ýöden birinkiler olary dögördi. Biri uly kişi 150 adam edip sürdüler. Menem ýezem bilen biri bärde bizaty paýlaşyp durkalar gowuştan geldi. Käýedi. Şagyr dinanlary bir ýerine goýberin diýdi. Ataşyr epe öz bijetine düşen birini şo ýerde gowuştana gaýtaryp berdi. Ve ajdar diýilýäne düşdük. Ana hakam gowuştan bir onun satyn aldy. Ondan 7 tane şagyr dinany uluga mindirip bir topal atla baş bolup gowuştanyň özi galamyza gowuşup gaýtdy. Ana bir eden ýagşylygy. Mehman minnetdarlyk bilen gowuşlaýan etdi. Ay hawa, şo wagt humarym şup gow haraçlaryň mahalymdy. Şonuň ýary bolanyna ýere sadaka berýärdim. Şo gezek şoňa harja edäýdim. Şundan gow sowap ýokdurlar diýdim. Azap iş edip şoňa sowap tükünüksüzdür. Şundan soň gowuşdyň özi gede galdy. Enne şu jümleden meniň şiraýatçyk bir zadym bar. Siz bizden oýul zor bilen zamun aldyňyz. Bize basyp almaň bir görnüşimi. Mehman oňaýsuzdy. Ondan bir gadymdan gelýän diýip sur diýip gülümsiredi. Hey şonun diýen çekdiňizmi? Adamlaryňyz aýyryna näler? Doğrusyny aýtsak zamun özüň tarapynyň ýa-da kimdir biri bilen bileleşip Eýrana garşy düşmançylykly işler görülmesin diýip alynýar. Eýle bolsa. Ana biri ha görüp eşdi oturýarsyňyz. Hiç kim bilen başga bir döwlete garşy düşmançylyk etmek niýetim ýok. Egerde bir ýeriň öňüne düşmeli bolaýsak, geňeş toplap şu geziyeti ýetat edip almaksydyr. Ýogsa bir hanel, öňüne aýdýan. Awa bilen ne bir gow adamlar zamunyna ýatýar. Kimsinden habar bar bolsa, kimsi edil guya gasan ýaly. Şolary goýberin. Ana men size teklifim şol. Gowşut zamunlar, şosanna Serdar, Abdurrahmanna hakyna gurrun etdi. Mehman ol iş bilen sından gylyklanmagy wada berdi. Enne bolsa hormatly wekil, egerde size yaran bolsa ha ene men gelim. Ýok laýyk gelmeýänim bolsa gözer göwnüňiz. Biz senin bilen deslap gurrunlar etdik diýip mehman jogap berdi. Biz barıp gerekli ýerine ýetireriz. Ýa-da umyt edelim. Inşallah hemmesi umyň söýdiler. Mehman iki elini gowuşdurdy. Sarşaklar alşylyp dillen şertname baglaşyldy. 9-njy baş. Araky şekeleşikli gudoşuryk ahyrda ojam şükürleriň pydasyna oturdy. Oğul Fabrejanyň meýilliligi bir düýüniň şergidi boldy. Kıyamet bergili galmak maskaraçylykdy. Aňruz ýagdaýyn tapan şu ada galandan bir garnydok bir garny az oturany ýywaly görýärdi. Şonuň üçin her kim orlardy sapalardy bergiden diýnerdi. Türkmen adamsyny ýere düýnänlerini madartanyň maşynyna bir awryly kişi gatset sülen adamlar. Kimde kimiň şu planyda algasy bar bolsa, oň ogry dogon ýa-da iň ýakynlarynyň biri palana ýutulsun. Şol radyýet çekdir diýip köpçülük eşitdirerdi. Munuň özi bardy geldi merhum diýiri wagtynda bergeten üzüp ýetişmedik. O hakda özüniňkileri aýtmagy da unudan bolsa. Algylam utanyp bular kıyamet bergetine goýaýmasyn diýip ätýäz üçin edilýärdi. Kimdir biriniň? Ýok yerden algy dilep gelir şüphesi bolsa, hiç kimde düren okdy. Oğul Fabrece bütün ömrüne iyi girip tara dokap, haly dokusup egrinäki ýükden bir neme düşürenem bolsa, onu entekler üdüp gutorar ýaldy. Ojam şükürüň hasabyna göre, onuň ähli emlägini her kıvır berýä talgan saran ýaldy. Ataşyr epe, şo bergi şirin göwrüňe mölmü? Özüm öýrünip telim gedekni tapdy. Epeler saýla oturan dul hatyn bergisiniň deregine falanlara gyýdyn bir äýtdir diýilmegini goza näler isläni okdy. Ýöne öte izaply bennäniň muňa hey ıntap satjakmy? Olar niçe meýillap bularyň üstüne ýük bolup oturan azmy? Oğul Fabrejany hatam ýylgedy geden. Epelerem ýumşadan ýene bir ýagdy. Ýyryň girişiniň agyrlygy. Asman hatylyny tutýardy. Geçen ýylym diş ýylgyrtmanyny. Ýylgallasyna bir ýem gutorup, karda kowuly batan känni. Ayak ketýän ýerden eşdilýän habaryň oňlusy ýokdy.
Açlık belasam ulillen üstüne hop salıp gelýärdi. Ataşy repäniň ýoňsy bergini tölemäge döwtaraplığynyň bir sebäbi bardy. Adysça guduçylyk işine kän bir gatyşyp ýörmedek gozy, goňşunyň gyýdyny gelin edine aytylarym kim görjek däldi. Şu ýerde onuň pikiri anna wagtyň ardy ulenem laýyk gelýärdi. Anna wagt aýjerin soňa waka dilinden düşürüni okdy. Tüýleme akylly görmekli, illayakly, maňa mehrem. Biz bilen bagry bardyşan. Maklata aýjerin onuň tüýs ýöwet edýän maşgalasydy. Oğul haberece pahira şu garnaşlygy has ýer. Meňere aýjerin bilen Gosmurat ýete boýy faýlanaly bäri bugünni beslep ýördi. Ýöne onuň amala aşmagyna näme üçin anamy känelli. Päli pes berni üçin bir ýol bögötlerden dogry görünýärdi. Eswatdan bäri ýaňyzylyp ýörlen mesele. Ozam şükür gelip gidenden soň ýygyjamladyp uğrat duryn. Garşylyk on şokly garaşylmaýan tarapdan çykdy duruverdi. Gosmurat ýörgekden geldi. Bire aýjeriniň özümizden aýry ýeriniň bardygyny bilemzokdy. Men onu öz uyan ataryny görpýärn. Betediň diýdi. Aýjeriniň hozam şükürlere çykyp gitmegin diňe ulular däl. Oğlunlarym kıyın gördüler. Şeýle dedi. Bular yetişip epeleriň ilkinji gedek gyýy çykarýanyny üçinem bolsa bardy. Ýöne onuň bergi deregini alınıp gidilýänligi hemmesinden agyr degýärdi. Aýjerin çykyp gidenden esli wagt geçen soň Gosmurat onuň garaşylaýjak. Emma ýentek epeliň öýdleri üçin ostun mudyk bir işi goparda turuverdi. Günleriň birinde İngrik garalan mahallary bir gyýdy, hakit atyň sırtyny aldy gelýärdi. Aň tank bolulur. Düne boluşby. Bir kimiň maşgalasy, päliň azdymy. Gaýtman diýmen. Ýör gökden gelen anna bagyt, işiň äniňde şäniňde saltyrak ýetmek üçin dogdurlap, näme diýip näme goýundan bilen okdy. Biler bararsyňyz da öýelti berin. Wah ýelteniň de bar bolsun ýeltmäniň de. Ay eşek ataly, düşünür diýen saltyrak. Gögünlüm müredi. Anna bagyt näme bilen batyrynjagyny bilmän. Ikewli ýüdün tutup sanra turun gyýdy. Arjyňlykda howul halat fiýinlady. Onuň kim käs dor görünni aňlady da oğulun üstüne eline gabat gelen tamdyryp ketýär topuldy. Wah keldi ketilin. Gögünli gaýtdym ýa-da süýür. Elindäki sagatyny Zahan Sultan tapşyryp algap gelen Gülperiyene anna wagty uzoklap ordan taklady. Anna wagt taýaga aýlap saldy. Maňlaýyňy duranjy ýeriňde özüm ýararyn sen. Eýlen çykma işedilen oklu. Gosmurat tümür etdi. Odala gögünlüdi, innem gögüner. Gögüne men öýräýsin. Wagt belaýa däýdim, zähere däýdim. Dik oturulmaşyma bir apat iýinlerdi löp bederni alet. Zaniýanyň anna wagtyň bar bagyr beret geldi. Onyansa Zahan Sultan gyýdy öý alyp girdi. Adara galan anna wagt taşarda oğulmak istedi. O nähili odal? Kimiň maşgalasy diýen men saňa? Gyýy hozam şükürüň dogan oğlunlarynyň biriniň gyýdy ekeni. Gosmurat onuň bilen baýak sararak tanyşypdyr. 5-6 agyr söýüp atışypdyr. Bugün bolsa alşam hary. Sual magy ýabyň boýuna baranyna atyň sırtyny çekip alyp gaýdy beripdir. Gyýy Gosmurady gögünsiz däl ulaşymeli. Ýöne beýdip gaýtmagy razy däl ekeni. Adam şekilli gudaşylyga barsalar, garar berdirijek eken. Dogrusy beriljegine şüphelenmeýän bolardy. Epeleriň saklanra katarnaklaryň ulyk içeri daşypdy. Vay anna wagt. Şeriň goýaň nädi? Gülperi ýene anna wagt köşüşdirýärdi. Oğlun gelin getiripdir begen. Baş boguny ýyrt. Gir öýe özüňem. Gosmurat san iş bitirip sen oğlum. Ol öýe girip derrew geliniň başyna atylan sargaly terpip ýüzüni gördü. Tüfeleme. Oğlum gelin saýlap sen. Utlumy bärek bolsun oğlum. Anna baxt galmagalyny azyrak et. Gosmurat san ýaly ýigit tapsy hey razy bolmasmy? Ozy razymy vesselam. Şeýle gerek gelinjan. Oldu. Ine kim gelse şonuň öňünde şu Gülperi durur. Hani biri gulundan gelsin. Hani turun heleyler. Pişmänizi bişirip başlan. Anna wagt öýe girdi. Wah binne hatam başyna itdile. Hakata bar wagt hernenen eýmen ýady. Atasyndan muňa garagy ýok wah. Ahira bir düz bolsunna. Düz olur inşallah. Akibeti düz olur. Belki hutaýjany şeýle bolsunna. Şey diýip otur vermesem,
Daha ne elaca deyin men muňa? Allah jahan ýoluňa bir janyny. Ondan anna wagt 70 bilen baglanşykly işleriň aladyny çykdy. Hemmeden öňürsi bir maşgalan ýagdaýyny bilmeli. Özüm gaýtdym diýdi. Olam bir Allahyň rahmeti. Egerde göwnäme okdum. Zor bilen alyp gaýtdy diýdi. Ana aýt şonu aýtdy. Türkmençilikde on geçirim ýok. Käbir musulman ýerlerde Gülper ýenäniň aýtmagyna görä onum, ýagny gyýy ogrlamagam ötgeçe diýmişler. Eýranyň käbir ýerlerini Rumda Kafkazda şeýlemiş. Soňa waka gyýdym, onuň ata tarapym kaýyl bolup galýarmyş. Türkmenni gyýdyň öýü gögünni, emma öýlerinden bir ruhat gitse, bir halym tortorlusyp soňundan kör bolup öwrenişip gidýärler. Emma süýrilse, onda iň ulmanyny zogap süýremesi ýa-da gansy utorýan makal bolunok. Ýöňü bilen şu ýeşe bir ýangalyk ýok diýetmekli üçin, annawa çahan sultany gyýdyň üstüne berdi. Gyýda da şu portatda aňsat düşmeýänligi belli zat. Gaçdym diýse, olyl arasynda atyň depeli ýal feýrek waka. Etirepdir. Atynetiniň bir ýerine bererine howlupdyr diýiljek. Hani ýürek alşan ýigidine berlerinden berilmediğinin yakınlığını. Çünkü seninle şeyliğinin bardygyny atı enin aýtmaklygyn gyýyl maşgal üçin barıp ýatan güzeri alyk. Atıl ölüm gyrasy iş hadaplaýanlygyny. Şoňa görä de ony iý mysalalyk bilen amala aşyryp bolmazokdygyny nazar alýan. Ýarynyň aýrylmagyň bolsa imtihan üçin kıyamet döwrüne düşünýän adamlar. Onu dogrusu ahlak kadalarynyň bozulmagynyň hasabyny sanýarlar. Näme üçindir söýgü, hak söýgü. Duýgularyny mukaddeslik derejesine garaýan. O baradaky destanlary göz ýaşdy da okap, dinläp bilmeýän halk adatyň şo gödöklü ýörelgelerini ýeňip geçip bilen okka. Ýeri. Ondan gaçan adyny almazlykdan ötürü Osmuradyň ýanky gödöklü äsirmesilik bereketlerine nazara alagadan süýredi diýsem, olandan gowy boljakmydy? Olan mertebäňi beýgelipdigiňi asla däl. Dogry sen ýigide sürt ketip garşy bolup, soňunyň gan hugyny da barmagyny da kaýyl gelseň onda başga gitdi. Onda iň ulmanyny namysyň hemme zatdan ýokary tutanlygyna düşünerlerdi. Kesinne ýalwarş eşdilip turan Jahan Sultany jogap bermeli bolany. Dünýä gözel şu oýlary başyndan geçirip oturdy. Soňky ýoly saýlap alyp bilmejegine onuň gözi ýetdi. Öz nebereleri näçe güýçlüm bolsa, ataşyr epeler bilen ganly oýun etmek akıllı başlı adamın işi derli. Özü yoğun bolsa, nagrasy entek bir etraflarda ýanglanıp duran serdarın. İçinde zany var, bolsa aryny ýerde ýatyrmajak, ataşyryň atlary gabeýlede dursun. O adasy Faragytyň sygyryny ýaýra wuran Gosmuradyň özüne etjek. Atenetiniň gadal ýüzü dogunlarynyň uruýyny sollurýandygyna gyýdyň ýüregi edilýärdi. Emma ejeli gedägeden Gosmurad ýerlerine giderýse, Ingolmanny onuň göwünni döwäýse, öwgüni doldurup bolmajak ýetki çekçegine de akıl ýetikdi. Garada şeýle de bolsa, şu ýerde bir aga füýdaý daýmak. Jahan Sultanyň köprek egreni nün gören Gosmurad gelnejem suw şymsalym daşykyn idi. Gosmurad aýdaşy alyp bir fursat girip çykdy da, "Enne bary beriň" diýdi. Şundan soň şerik girip salym bolan Jahan Sultan hoş habarla gaýtdy da gelýärdi. Şu işten soň eginäki ýük adally. Enneki mesele beýli tarapa tögüllaçy bermekdi. Bir ýerden ataşy repen alyp geldiler. Ol bolan işi eşitip bir kürtdirip durdy. Suw seňirikden agan soň şoňa görä bol bermeli orada diýip öz netijesini aýtdy. Öýe gelenden soň döwleti Polat mergendir Garagosaga zamana kadar sanjar pelwany aýdyp gelmek tapşyrdy. Ertir barıp gelmeli bolar diýip öýüne girdi. Garagydy eline aldy. Anna wagtyň bolsa bir işi ertiri de goýatyryny okdy. Nikah meselesi emmädi. Emma gaýanyň bugün gowgun muzyny görýeten soň on nälas oturmaly boldy. Şagyrlan adamlar gelenden soň Rahmanlar işana nikah gydyrdylar. Atasynyň göwrüminiň giňdigine döwlet şu tapar goşulypdy. Ýogdam şunuň ýyl arasynda alygöz bolmakdan kyn görýän ady barmydy? Gep meniň betmişi köp adamlaryň düşünüşi ýaly namysy degmekligiň ulusy diýip derli. Başga ýylrak aňlaýandygyny. Bir kimdir bir ýeriniň nikahyna
pis maksat dürüsü atmanına bağışlap bulmazı karamılık. Şonun üçün ne hiyelik kasas alınsa da adalet deyip tanıyadı.